Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşsygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şugun hormatly prezident we Gurbanyguly Berdimuhammedow Garaşy döwletimiziň daşary syýasatynyň meselelerini başlanan Ministrler Komitetining giňişligini bayramçylyk mejlisine geçirdi. Meclise Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary, vilayetler we Aşgabat şäheriniň häkimleri, Türkmenistanyň beýleki döwletlerinde işleýän ilçiler çağırly. Ir bilen hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan Köşkler toplamyndan paýtagtymyzdaky ruhyet köşküne geldi. Bu ýerde döwlet başlarymyz Ministrler Kabinetiniň giňişligin bayramçylyk mejlisine geçirdi. Salam hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, salam hormatly ilçiler. Biz Minister Kabinetiniň şoňky giňişligini bayramçylyk mejlisine diýip bolşaly Garaşy döwletimiň hem daşary syýasatynyň meselelerine bagşlaýarys. Mejlisine döwlet howpsuzlyk giňişiniň agzalaryny, vilayatyň Aşgabat şäheriniň häkimlerini, ýolunyň beýleki döwletlerinde işleýän hem ilçilerini çağırdı. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly ilçiler. Hemişe bolşaly biz jenayet edenlikler üçin iş ketlenmem eden etmişlerine ýokanyp ak bölekden towa gelen araýatdan hem ýurdumyzyň uly bayramçylygynyň öňýanyna günäsini geçýär. Beýkim atabalarymyň rehimdarlyk we insanperwerlik ýüreklerinden oral onların ceza çekmekten boşaltmak kalem sahawatly çälerini geçip durýar. Sonra da häzir Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk hem günä geçmek mesele boýunça teklipleri taýýarlamak barada toplaryň başlygy Amanow toplaryň hem günä geçmek hakynda hem çözüldüň taslamasy bar hem hasawat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipler taýýarlamak baradaky toplaryň başlygy Amanow toplaryň günä geçmek hakyndaky çözüldüň taslamasy barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiziň garamagyna jenayet edenlikler üçin iş ketlenleriň Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk şanly bayram münasibetli günäsini geçmek hakynda fermanyň taslamasy ködürlenildi. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp şeýle diýdi. Hormatly adamlar, häzir men bir asylym dämde ýerip iş kesilen 2078 raýatynyň hem de 4 sany daşary ýurt hem raýatyň ýurdumyzyň bir tarapynyň hem 25 ýyllyk bayram münasibetli günäsini geçmek barada hem fermana gol çekjek. Amanow, hukuk korujam edaralynyň ýoldaşlary bilen bilelikde günäsini geçiren adamyň ählisini tutsaklykdan boşadyp, olar hem ýakyn wagt öz öýlerinde maşgala aglaryň arasyna barar ýaly ählim zero işleri geçirin. Biz günä geçmek hem şäherden geçirmek bilen eden etmişlerini okunup towa gelen adamlar öz hem günälerini halal rahmetler bilen ýuwup ýurdum hem ötüşüni işçiň hem gatnaşmaklar üçin mümkinçilik döredýär. Vilayetlaryň etrapynyň şäherleriň hem häkimlerine şeýlem beýlik hem ýolbaşlary günäsini geçiren hem adamlar iş bilen üçin etmek boýunça diýer hem şäherleri görmägi tarşyrýar. Günäsi geçiren adamlar bolsa ihlasly zähmet çekip ýurdumyzda malaşylar giň hem gerimli işlere hem goşmaklaryny edip hem watanymyza ak bölekden hyzmat edip halal hem zäkmetten öz ýerini görüp ýaşamaklaryny arzu edýär. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly ilçiler. Minister Kabinetiniň şoňky mejlisinde biz taryhy wakanyň we uly bayramyň Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýylyň öňýanyna geçirýär. Şuňda halkara hyzmatdaşlygynyň Garaşy döwletiniň daşary syýasat
uğruna malaşymyň hem mühim meselelerini ağır maslahatlaşar. Şeýle tamamlap barýan ýylyň hem netijelerini baha berýär hem geljek döwür üçin iler hem tutulan wazifeleri kesýetler. İlkinji nowatda bize bagly bolmadyk kynçylyklar aramadan Türkmenistan 2020-nji ýylda hem daşary siýasat hem işçiliğini feshetmänligini bellemek isleýär. Bir tarap döwletimiz beýleki ýurtlar ýerem halkara gurumlar bilen hem gatnaşyklaryny ýeňiltdi hem de berkitdi. Nurly hem köp tarapdan forumda işçiň gatnaşyp başlanmışlar bilen hem çykyş etdi. Köp sanly mühim hem mesele ağır maslahatlaşylanly netijeli teklipler hem öňe sürdi. Garaşy döwletiň daşary siýasatynyň baş Oğlum olurku ýaly ählemowy, parahatçylygy, durnuklygy hem howpsuzlygy gowara paklamaga, durnukly ödüjüň maksatlaryny ýerine ýetirmege, mundan beýlekde hemme tarapdan ýardym hem bermekden awarat boldy. Näşi meselede biz Birleşmiş Milletler Guramasy beýleki mawry halkara sewit hem düzümler bilen hormatdaşyk etmeň toplanan tejribelerini hem esaslanýar. İki tarapdan derecede dostluk hem hormatdaşyk hem gatnaşyklaryny alyp hem barýar. Elbetde şeýle işden hem ýurdumyň bir tarapdan şany 25 ýylynyň bellenýän ýylyna amal hem hasylan hem aýratyn ähmiýeti hem bardyr. Şoňra da şöyle Türkmenistanyň öňe sürýän köp sany halkara başlanýyşlaryň bu şany ýübiley bilen bagly hem kanundur. Şoň bir ählem başlanýyşlaryň Birleşmiş Milletler Guramasynyň üstülen halkara birleşigine hoş niyetli garaşy hem bolýanyň hem anam bilen aýdyp biler. Bu guramada parahatçylygyň, howpsuzlygyň hem de ösüşüň hem hatyrlaryny bir taraplyň dostary, toparyň hem döredilmegi şeýle başlanýyşlaryň biri boldy. Ve topary eýem hem dünýäniň 20'den hem gowrak döwleti goşuldy. Mine şol bir kara döwletimiz Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş Assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň hem başlyň olmasalarına taýlandy. Mundan maşgada Türkmenistan 2020-nji ýyl bir guramanyň ýylat we komissiýasynyň hem de bütün dünýälik hem maksatnamanyň ýerine ýetiriji giňişiň maglaty hökmüne işe başlady. Şöyle bir ýurdumyz Birleşmiş Milletler Guramasynyň enseme mühim düzümlerini, ýagny alamaýat teknika boýunça, durmuş ösüşi boýunça hem de neşe meselelери boýunça komissiýalaryň bir agzdan taýlandy. Türkmenistan şeýle derejede gollagy hem bolmagy onuň hem awragyny barham artýanyň hem şaýatlyk edýär. Bizim bir tarap döwletimiň ählemowy we sewit işlerini ýetirýän oňun hem dördüncü täsirini hem akrar edilýänligini görkezýär. Beýleki tarapdan bolsa ýurdumyň üstüne hem aýratyn hem jogapkärçilik ýüklenýär. Şoňra da türkmen daşary siýasaty we diplomatiýa hemişe belenen wazifeleriniň belentdigine bolmaly. Baş assambleýanyň hem çöwükleriniň anyk mazmunyny hem üstüne ýetirmek üçin taýarlary hem birleşdirmeliler. Birleşmiş Milletler Guramasynyň mühim hem düzümlerini bizim ýurdumyzyň aglalygyny hem Türkmenistanyň hem de ähli dünýä birleşigine hem behwetlerine, iş ýoluna netijeli bolmagyna da gönükdilen siýasy hem ogry alyp barmalylar. Bu guramada Türkmenistanyň ähli parahatçylygy, howpsuzlygy hem ösüşi gollamakda. Bir tarapdan hem orunun hem ähmiýetini pogturandyrmaga gönükdirip taýýarlanan köp sany resmnamalaryň taslamalaryny göderilen indi kabul etmeň hem ähmiýeti dädir. Şoňra da baş assambleýanyň häzirki mejlisiň dowamynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň agza hem döwletleri hem de sekretariaty bilen hem işçi we maksada hem gönükdirilen işler alyp barmalylar. Bir resmnamalaryň dünýä birleşigine uzak möhletde behwetlerine strategik hem maksatlaryna laýyk gelen resmnamalar hökmüne kabul edilmeli hem mühimdir hem düşündirmelidir. Şoňdan bagly men
Daşary işler ministrliğinde Birleşen Milletler Guramasynyň ugru boýunça anyp baran işleri güýçlendirmek hem de biziň New York'daky, Ceneva'daky we Viyana'daky wekilhanalarymyz hem tejribe bilen işgäler bilen berkitmegi tawsiýe ýaly. Bir halkara giňişliginde dörýän mümkinçilikler dolan peýdalanyp netijeler hem ýygydyryly hem hyzmatdaşlyk ýola goýmaly. Ýöňde duran ähli wazypalary dostlarymy hem hyzmatdaşlarymy bilen bilelikde hem çözmek üçin şertler öpüşün etmeli. Şoňla bagtda 2021-nji parahatçylyk we anlaşmak ýylyny münasip derejede geçirmege gaýretine üns bermelidir. Sebebi bizim öz hem öňe süren başlanjymyzdyr. Hem şoňra da onuň hem çäklerini ýolumyzy hem daşary ýurtlarda möhüm hem çäreleri geçirmek boýunça üstümizde hem esasy wazipeler hem almalydyr. Şoňdan bagtda Daşary işler ministrliğinde degişli meýilnamany taýýarlamagy tawsiýe ýaly. Hormatly ministr kabinetiniň agzalar, hormatly ilçiler. Şol dünýä täze ýokunç keseliň ýaýrama netijesinde düýüplem hoplanam ýüz barly Türkmenistan milli derejede haýal etmän hem toplamyn gowy hem çärelerini gördi. Halkara hem derejesinde öz garaşlaryny anyk hem beýan etdi. Bir garaşlaryny şol hoppa garaşy netijeli görüşmek üçin ähli döwletleriň ýürütüreşden halkara hem guramalaryň tagallalaryny birleşdirmegin öz içine alýar. Şu münasebetli biziň ýolumyz dünýäniň dürli döwletleri bütün dünýä saglygy garaş guramasy bilen iki tarap bilen hyzmatdaşlyk gysgaly ýola goýdy hem ýolumyzda bütün dünýä saglygy garaş hem guramasynyň bu kiýetiň sapary goruldy. Bir ilmi hem diplomatiýanyň ýygyny dogry ýola hem goýmak maksady bilen ensimanyk çäler, ýani bütün dünýä saglygy garaş hem guramasynyň koronawirusyň genomyny öwrenmegi köp sowuklamasyna garşy görüşmek, köp problem usulyny işläp hem taýýarlama hem de ýeti ýokunçlar bejermegi hem olaryň öňüne almak babat hem usulet hem merkezine döretmegi teklip etdik. Şeýle 2020-nji ýylyň ikinji ýarymyny Aşgabatda Lukman Arymlaryň halkara forumuny guramak onuň hem dowamyny pandemiýa garşy görüşmekde ähmiýet almaýan baglanlara we işläp taýýarlamalary seretmek öňe sürdik. Şoňa orada geljekde biziň öňümizde bir başlanýşlary durmuşa geçirmek üçin ol işler durýar. Hem şoňla baglyda Daşary işler ministrliğinde hem saglyk garaş we derman sanaty ministrliğinde degişem podoklyň hem dolunuş edararyna bu urda anyp baran işleri Daşary ýurty hem hyzmatdaşlarymyz bilen utgoşdurmak hem de atnaşykly we netijeli gatnaşyklar ýola goýmagy tawsiýe ýaly. Pandemiýa halkara ykdysady we suwda gatnaşyklaryna ulaw gatnawlaryna hem ýarama täsir etdi. Şoňa görä da täzeden başlap bu ulamlary dikkatmek üçin zerur işleri hem geçirmeli. Olar hem geljekde sürmek üçin öňkem ýagdaýyna we öteşem derejesinde çykarmaly. Yani bir meselede sevitlerin hyzmatdaşyk ve Türkmenistan üçin aýrysyň ähmiýeti eýedir. Biz bilelikdäki öpçünçilik ulgamlar boýunça tastanlar durmuşa geçirmek barada gazanylan alalaşyklar ýerine ýetirilmegini öpçün etmelidir. Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulu geçerligesi hakyna 2017-nji ýylda Aşgabatda gol şeklen alalaşyň hem iş ýüzünden durmuşa geçirmegi şartlandyrmalydyr. Şeýle möhüm halkara ähmiýeti bolan Gazakystan, Iran, Türkmenistan, Kerk imamlar akine demir ýollarynyň amdyrýanyň üstünden geçen demir ýolunyň avtomobil köprüleriniň hem doly güýjüni hem ulanmagyny gazanmalydyr. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistanyň gaz geçirjesi, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirjem optiki süýümli aratlaş ulgamlarynyň hem guruluşyny hem ýokary depinni
alıp barmaly. Garaşlar Türkmenistan gazandan alarışıklan çayaklan üstüne alan borçnamalaryny takyp hem yerine ýetirip gelýär. Şoňra da biz ýokarda goruklarynyn taslamana gatnaşan ýurtlardaky hem hyzmatdaşlarymyzdan hormatlamak, ýönem tutanýarlyk bilen hem şunu talap etmäge hak kaldyr. Umuman her zaman energetik we ulug logistika üçinçilik ulugumlaryny döretmek, kapirilerden öwrümçilik hem gatnaşyklaryny höwüslendirmek, sergatdaky hyzmatdaşlygyny ösürmek goýunça tebitden gatnaşyklar ileri tutulýan hem ogullar bolmagyna da galmanlar. Hem bizim Merkez Aziýada amala hem aşdymlar köp sany hem wezipeler bar. Ne bu wezipeler hopsuroy üpşnetmek, su energetik meselesi, araly halat etmek we beýleki mühim ogullar degişdir. Bunlaryň ahireti emişem bizim diplomatiýamyň hem ünsem merkezinde de bolmaly. Şoňdan bagda Daşary işleri ministrligi Türkmenistanyň Milli Mebahiyetiniň merkezi Aziýa döwletlerden ellerem tutulýan hem hyzmatdaşyk hem meselelerine nazar alıp 2021-nji ýylda Sowetiň her bir döwletinden iki tarapdan gatnaşyklary ösürmek hakynda hem teklipleri taýýarlamaly. Bundan başga ministrlik, ýurdun hem beýleki döwlet idaralarynyň bilelikde milli aral maksatnamasyny işläp düzmeli hem de 2021-nji ýylyň 1-nji çaýrygyny seretmek üçin Türkmenistanyň hökümetine de hödürlemeli. Rusiya Federasiýasy we Hatay Halk Respublikasy Ýewraziýada Türkmenistan strategik hyzmatdaşlardyr. Bir döwletler bilen biz ähli ogullar boýunça siýasatda, ykdysadyatda, medan sanper hem ulgamlarda hem hyzmatdaşlygymyzy dowam eder. Bir meselede Günnogor, Günwatlar hem Demirgaz, Günorta ogullar boýunça kontinental hem hyzmatdaşlygyň meýilnamalyny durmuşa geçirmek aýryten ähmiýet bermeli. Biz hazır deňizdäki port üçinçilik ulgamlarymyzy peýdalanmak bilen ýurdun hem çäkleriniň üstünden ulag täsir geçirgenlerini döretmeli. Hormatly adamlar. Geçen ýyl Türkmenistan şäherinde 1-nji Hazar Ykdysady forumy üstünlikli geçirildi. Bu forumda uly ähmiýet bilen alalaşyklar gazanyldy. Gelecek ýyl bolsa ýurdumyzda ýokary derejedäki 6-njy Hazar duguşuny geçirmek hem gödeginde tutulýar. Bir çäre hem gowy taýýarlyk görmeli. Şoňra da Daşary işleri ministrligine bir mühim halkara forumuny ýokary derejede guramak hem de geçirmek boýunça işleri her adam girişmeli hem tawsirýar. Ýa-da döwürde Hazar deňiziniň sebiti Ýewraziýada öýränim ýer ulag logistika Amerikanyň bir ýerine öwrülýär. Bu işte bizim ýurdumyz hem esas orny eýilýär. Häzir Türkmenmaşynyň halkara deňiz portu bilen Bakuň halkara deňiz suwda hem portunyň arasynda ýygyrly parom gatnawy anyp barýar. Şeýle hem Gazakstanyň Aktaw hem halkara deňiz suwda port hem de Kuruk deňiz hem portu bilen öýler gatnawlary ýoly goýmak bardan gepleşikler geçirilýär. Bundan başga da Rusiýa hem hyzmatdaşlaryny bilen Astrahan şäherinde logistika merkezini açmak meselelerini ara maslahatlaşılýar. Kazan şäherinde hem Türkmenistanyň suwda öýünü açmak hem gödeginde tutulýar. Şeýlelikde Rusiýanyň Baltika deňizindäki portlaryny we soňra Ýewropa hem çykmak bilen Hazar deňizi Volga derýasy gurulýança ulag hem gatnawlarynyň geljegi ulanyň ölümüsi düzülýär. Şoňra da men Daşary işleri ministrligine degişli döwlet idaralaryny bilelikde Gazakstanyň we Rusiýaly kardeşleri bilen bu ýerdem goramoçylyk hem de beýleki hem meherem çözmegi tamamlap hyzmatdaşyň hem iş ýolundaky tapyryny hem girişmegi taşdyrýar. Şeýle Hazar deňizi, Gara hem deňizi halkara ulag hem geçirgeni döretmek hem de amalaşyň hakyndaky dört tarapyň hökümdarlaryň alalaşyny taslamasy boýunça işler hem dowam etmeli. Türkmenistan bir geçirgeni döretmek başlanýan Azerbaýjan, Gruziýa hem de Rumyniýa bilen birlikde çykyş etdi.
Aziya, yumuş ummany sebiti Türkmenistanyň daşarym siýasatyny öwrenme mühim ugrupdyr ýa. Bir sebit çalt depinler bilen ösýär hem de ähli dünýä ykdysadyýatynyň we sowdasynyň gereklendirjek güýjüni ýogurýar. Ýa-ni ýakynda Vietnamyň paýtagty Hanoi şäherinde Günürtü Unnur Aziya Döwletler Assosiasiýasynyň şeýle Hattaýyň Koreýa Respublikasynyň, Ýaponiýanyň we täze Zelandiýanyň başçylary dünýäde ören erkin hem sowda birleşigini döretmek baradaky alalaşy hem gol çekdiler. Aziya ýuwaş ummany sebitini hem döwletleriň birleşdiren beýleki ykdysady hem goramadyň şäklaryny hem mühim çözüpler kabul edilýär. Sebitin ýurtlaryna ýerleşen hem ilçihalarmy hem resmi namalary düýpli öwrenmeler. Türkmenistanyň şol hem birleşikleri bilen hyzmatdaşyk etmek üçin olaryň işläp taýýarlan hem taslamalarına hem mailnamalaryna gatnaşmak görnüşi bardy hem maslahatlar hem teklipleri bermelerler. Ýewropa birleşigi bilen hem hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny giňeltmek hem bizim üçin mühim wezife bolup durýar. Bu hyzmatdaşyk ogullar köp hem görnüşli hem de iki tarapdan gadyklaryna döredýär. Bir Amerikada, Aziýada ýanyşyk sebitleri parahatçylygy hem de howpsuzlygy gollamak, durnuq öz maksatlaryny ýerine ýetirmek, ulu ekologiýa, suw hem serişlerini peýdalanmak hem meselelerdir. Ýewropa birleşigini energetika hem hyzmatdaşygyny hasysyn hem çekmek üstüne netijeli işleri alyp barmaly. Burada olar bilen Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlanýanjy boýunça kabul edilen rezolýusiýalary münasibetli energiýa howpsuzlygyny we ýalňyş tesislerini iýermeň aktywalygyny üpçün etmäge gönükden anyk hem taslamalar durmuşa geçirilmeli. Bizim bir başlanýyşlarymyz Ýewropa Birleşigi tarapyndan ýyllar hem gollanyp gelinýär. Bu urda bizim hem stratejik maksatlarımız ve mehiyetlerimiz layık gelir hem de şu hem mümkünçülükten hem peýdalanmalıdır. Bir mesele boýunça maksada gönükdirilen gatnaşyklary Merkezi Aziya, Ýewropa birleşigi hem görnüşiniň çäklaryny alyp barmalydyr. Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy hem Ýewropa ugru barada aýdylanlar men ýurdumyň Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşyk gurumasy bilen köp ýyllyk hem de netijeli gatnaşyklaryny areten hem bellemek isleýär. Bu guramanyň işiniň siýasy, ykdysady, ansamperwer talaplary Türkmenistanyň amala aşyrylan taslamalar we maksatnamalar kesiplerini bizim üçin hem ileri tutulýan ogullar hem bolup durýar. Hem bir näçe hepde bundan bir özüni ileri tutulýan 68 hem taslamany birleşdirýän Türkmenistanyň hökümeti bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasynyň 2021-nji ýylaky hereketleriň nowatda hem maksatnamasyny tasdiklady. Meni daşary işlemleýärine bir maksatnama ýerine ýetirmegini utguşdurmagy taşdyrýar. Bundan maksady gelecek ýylyň dowamyny hem guramanyň değişen düzümlerinden howpsuzlyk ulug meselesi howanyň ütkümege alan ogullar boýunça geçirilen işler hasem bundan beýlekde güýçlendirmeli. Amerikaň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň mühim sowda ykdysady we daşary siýasy hyzmatdaşlaryndan hem biri bolup durýar. Ýurt bilen sebit howpsuzlygyny mühim howplar hem de wahymlara garşy görüşmek hem meselelerini we ençeme beýleki ogullar boýunça hyzmatdaşlyk edýär. Yani İran, Amerikan kampaniyalar, ulu, yanlış enerjik toplumu, elektrik geçirici olumları kurmak ve telekomünikasiyalar programı üçüncülüğü. Adık hem derman, senat hem de birlikte ahbetli olur. Ben şu Türkmen bağlarında önden verem üstünlüklü işler gelirler. Amerikan Birleşen Ştatları'nın hizmetdaşlık etmekte Türkmen-Amerikan işi olan genişine ayrıca üns vermek gerek. Bir geniş işlep gelen 12 yıl içinde iki tarafların hizmetdaşlık etmenin teateri Kur'an'ı da yoğruldu.
Benim yurtdamın işi var. Hem düzümden arasında gatnaşyklary ýola goýmaň, ösdürmeň hem de berkitmeň hyzmatdaşyň hem geljegi bolan ugurlar hem bilelikde gözlemeň hem netijeli usuly bolly. Gelecekde biz hem bir düzüm hem işini özara harit dolanşygyny artdyrmagy hem de diversifikasiýalaşdyrmagy hem bilelikde iri taslaman amala hem aşyrmagy göndükdirin täze şiiltadan netijeli içeri bermelidir. Türkmenistany ýakyn orta günnäwer döwletleriniň atnaşykly taryhy, ruhy, medeni gatnaşyklary birleşdirýär. Häzirki döwürde şunuki bunun hakyky ýagdaýlaryny nazara almak bilen hem gatnaşyklar anyk hem işler bilen baýlaşdyrmak wezipä öňde durýar. Biz bir ýurtlara aqsadiýetde, sewdada, maýa goýumlarda ulug meýnamalaryny durmuşa geçirmekden geljegi ulu bolan hem hyzmatdaşlarymyz hökmünde garýar. Hem şonuň bilen bağlykda bizim diplomatiýamyz İran İslam Respublikasynyň Omman Sultanlygynyň Katar döwletiniň Türkmenistan we Özbekistan Respublikasynyň hökümetleriniň arasynda halkara ulug müstaşir geçeligini döretmek hakynda Aşgabat alalaşygy adyny alan alalaşygy amala aşyrmak boýunça özara işçi hereket etmelidir. Afrika, Latin Amerika ugurlaryny hem belli bir netijeler gazanırlar. Afrika birleşigi bilen gatnaşyklar ýola goýuldy. Latin Amerika döwletleriniň hyzmatdaşyk etmek hem mümkinçiliklerini uludygyny bellemek isleýär. Bizim bu ýurtlardan enseme düýüpli hem mezere goýunça garaşlarymyz hususan ösýän ýurtyň kanuny behbitlerini goramak, adalet hem dünýä guruluşyny gazanmak hem işinde laýyk gelýär. Bu bolsa Birleşen Milletler Guramasynda goşuşmalyk hem hereketiniň ugry boýunça işleri utgaşdyrmak hem de özleri gollaw ýola goýmak üçin umut esasy bolup durýar. Şeýle biz bir ýurtlar bilen özleri behbit, sewda hem de iqtisady gatnaşyklary öwelleriň üstünde netijeli işler alyp barmalydyr. Türkmenistan özüniň bir tarap hukuk ýagdaýyna nazara almak bilen garaşly döwletiň arkadaşygy, İslam hyzmatdaşlyk guramasy we iqtisady hyzmatdaşlyk guramasy ýaly sewitden döwletlara birleşikler bilen hem özara behbetli hyzmatdaşlyk dowam eder. Şu Türkmenistan bütün dünýä sewda guramasynda siňçiniň hukuk ýagdaýyna eýe boldy. Hem bu üstünlikler geljegi hem uly we iqtidary bolan iqtisady hyzmatdaşlyk ýoklugyna Türkmenistanyň mühim orunun karar edilmeyen suutnamasıdır. Şol bir wagtda bizim hem ýurdumyzyň öňünde bitýägi adyň belli kadar esasında dünýä sewda bolanyna giňden goşulmak üçin ol hem mümkinçilikler açylýar. Ýagny haritlaryň hem de hyzmatlaryň ählimi bazarına çykmagy, bütün dünýä sewda guramasynyň agtýarlyklaryň çäklaryna teňigi taýdan yardıma hem de enseme beýlek hem artykmaçlara şertler döreýär. Şoňa görä benim gurama bilen hyzmatdaşyk etmek ören jogapkärli hem çemeleşmelidir. Beýleki agdam ýurtdan tejribesini ünsürli öwrenmelidir. Ýakyn wagt üçin ileri tutulan iş hem meýilnamalaryny kesýetlep olara durmuşa geçirmäge girişmelidir. Hormatly mejlisde gatnaşyjylar, gelecek 2020-nji ýylda Türkmenistanyň garaşdyrmagyň hem şanly 30 ýylyň hem münasip garaşdyrmak bilen bagly bizim hem öňümizde uly wezipeler hem durýar. Bu ilkinji nawatda milli bayramymyz bolsa da biz hem oňa halkara ähmiýetini hem bermelidir. Garaşdyrlyk ýyllarynda Türkmenistanyň gazanan üstünliklaryny görkezmelidir. Dünýä birleşimi, ählimi, parahaçylyk, howpsuzlygy durumluk ösüşem berkitmäge sallamly goşant goşýan hormatly we agly agdagyny ýogurlandyň hem suut etmelidir. Şoňa da daşary işler ministrliginde bizim hem diplomatik wekilhanalaryny tutuş 2020-nji ýylyň dowamında bir ýubileýe başlanan çäre ýokary derejede gurmagy hem de geçirmek hem
tavsiye ya. Hormatly meclise gatnaşyjylar, men hem sözüm ahyrynda garaşly bir tarap Türkmen hem döwletimiň öz diplomatik gullugyna geljekdem onu üns berjekdigini bellemek isteýär. Bu gullugyň hem dol derejede işlemek, onun işgärleriň hem maddi hem durmuş ýagdaýlaryny ýokarlandyrmak. İşgärler düzümini berkitmek üçin ählem zerur şertleri üpsün eder. Men näsen ähliňi garaşsam Türkmenistanyň ýetip gelen bir tarap bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Size bir can sağlyk hem ata watanyň hatyryny alyp barýan hem jogapkary işiniňizde bundan beýlekde ulysynykları arzu edýär. Hormatly Misir Kabinetining agzalary, hormatly ýeşiller. Häzir men Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň ýanynaky kemişelik wekili Aksultan Töreýewiň Ataýewa söz berýär. Merhaba arkadaşlar. İlkili Tidi Türkmenistan'ın kemişelik bir taraflığının ikrar edilmeğinin 25 yıllık şanlı tenetinden hem de bütün dünyada bilin geçilen acayip bayramçılık olan halkara bir taraflık bunu münasebetli Türkmen diplomatlarının adından TÜİFİRÖK'ten kutlamalar olsa dedim. Dedim, il yurt dehvetli, dünya ehmiyetli alıp baryan işlerimizde ulus sünüklerin temrah olmağını, canınızın sağ olmağını, mertebenizin hem işe bilen ve başımız dik olmağını arzu eden. Cumhurbaşkanı prezidentimiz, dedim Türkmenistan'ın halkara katnaşıkları bulmamına milli behritlerini berk boramak ve avrenin orunu üpçül etmek baradaki önde oyan vedifeleriniz bu burada veren tavsiyaklarını da yerine getirmek bilen dedi halkara başlangıçlarını da iş yüzüne doğulamalı aşırmak için ehli güç gayratını bir işler deyip dedinlandırmaya ruhsa dedim. Türkmenistan devletimiz için halkara kuramaları ilkinci novatta bolsa Birleşen Milletler Guramatı bilen stratejik hizmetdaşlığı bundan birlikte neticeli alıp barmak vazifesi esası ormaya eğiliyor. Ma'lum bolşiyalı hormatly prezidentimiz dedim Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň meclisine eden tarihi çıkışımız ve öňe süren halkara başlangıçlarymız dünya cemiyetçiliğine bunu bolduk taptı ve iş yüzüne durmuşa geçirdiler. Sonki yılların devamında bizim yurdumuz Birleşen Milletler Guramatynyň ýolbaşçy idaralarına bir neçe gedek taýlandy. 75. meclisine 6. gedek baş assambleýa başlygynyň orunbatary bolup çykyş edýär. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramatynyň ýöretleşdirilen idaraları bilen iş hizmetdaşlygyny hakda giňeldiler. Birleşen Milletler Guramatynyň agza bolan Türkmenistanyň hizmetdaş ýurtlary bizim döwletimize anamdar ve ihtibarly ägir siyasi ve iktisadi mümkinçiliklere eýe, bahtly geleceğe taraf önemli ýöne barýan ýurt höküminde garaýandyklaryny noktamak zerýär bellätip berýär. Şuňur hormatlanan prezidentimiz, bu ýerde aýratyn hem hormatly prezidentimiz, sizin daşary ýurtlardaky elçixanalaryň ve konsulluk edaralaryň neticeli işlemekleri için hemme taraflaryň öýdür berýändiginiz için olaryň maddi üçünçülük şertleriniň ýokary derejede ve soňky tehnologiýalara laýyk bolmagyna müdama ünt berýändiginiz için Türkmen diplomatlaryň adyndan köp sag bolsun aýtmagy ruhsat edin. Hormatly prezidentimiz, sizi Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň ikrar edilmeýänini 25 ýyllyk şanly teneti hem de bütün dünyada bilen geçilen
Acayip bayramçılık bolan halkara betaraflık günüň bayramy bilen Türkmen diplomatlarynyň adından ýene bir wede tüý sürekden gutlaýar. Garaşdy hemişelik betaraf Türkmenistany güllüdip östürmegi we onuň halkara agreýanyndan beýlek hem artdyrmak bagatynda alyp barýan tutumly işlerimizde ulusünlükler arzu edýär. Janyňyz sag, başyňyz hemişe belent bolsun. Hormatly mejlisde gatnaşyjylar, häzir bolsa çykyş etmek üçin Minister Kabinetining başlygyny orunbasary, Daşary işleri ministri Meriýe Döwa söz berýär. Aýdy berim. Cumhur hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti, siziň başçylygyňyzda ýurdumyzyň alyp barýan daşary siýasatynyň netijesinde Türkmenistanyň dünýadaky awraýy ýyl saýyn artýar we onuň halkara jemgyýetçiligine orny täze belent derejelere çykýar. Siziň beýtaraplyk görelgelerinden uralýan ähli umumy parahatçylygy we durnukly ösüşi üpçün etmäge gönükdirilen daşary siýasatyňyzy durmuşa geçirmekde we Türkmenistanyň halkara gatnaşyklary ulgamyndaky ornuny berkitmekde diplomatik gullugynyň öňünde uly wezipeler durýar. Olary iş üdünü amala aşyrmakda siz Türkmenistanyň daşary işler ministrligine we döwletimiziň daşary ýurtlardaky ilişkanalaryna we konsulluk edaralaryna ýygyderli hemme taraplaryň gollaglaryňyzy berýärsiňiz. Siziň giň möçürli döwlet işiňiziň netijesinde we edýän tagallalaryňyzyň esasynda Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň işi hil taýdan täze häsiýete eýe boldy. Bu ilkinji nowatda hormatly prezidentimiz siziň Türkmenistanyň dünýäniň ähli döwletleri bilen gatnaşyklaryny östürmek uğruna işiň çykyş edip, ähli umumy ähmiýete eýe bolan halkara başlangyçlary öňe sürmek bilen ýurdumyzyň diplomatik korpusynyň öňünde anyk wezipeleri goýýanyňyz hem-de olaryň netijeli ýerine ýetirilmegini talap edýändigiňiz bilen bagly bolup durýar. Bu bolsa bizi Türkmen diplomatlaryny hemişe siziň halkara parahatçylygynyň we howpsuzlygynyň berkidilmegi, sebit we dünýä derejelerine durnukly ösüşiň üpçün edilmegi bagatdaky başlangyçlaryňyzyň iş üdünde amala aşyrmagyna gönükdirilen täze çözgütleri gözlemek ýoly bilen öňe gitmäge jogapkärlik edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň kanunçylyk büniadynyň berkidilmegine daşary işler ministrliginiň, daşary ýurtlardaky ilişkanalarynyň, halkara guramalaryň ýanyndaky hemişelik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň maddi we maliýe taýdan üpçünçiligine, diplomatik işgärleriniň ýaşaýyş durmuş meselelerine möhüm ähmiýet berýändigiňizi aýratyn bellemek gerek. Şunuň bilen baglykda size diplomatik gullugynyň ähli işgärleriniň adyndan edýän hemme taraplaryň gollaglaryňyz we ýardamlaryňyz üçin köp sag bolsunlarymyzy aýtmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hormatly prezidentimiz, siziň Türkmenistanyň dünýäniň döwletleri we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygyny östürmek boýunça alyp barýan siýasatyňyzy gelecekde de durmuşa geçirmek hem-de bu bagatda berýän tapşyryklaryňyzy ýerine ýetirmek üçin ýurdumyzyň diplomatik gullugy tarapyndan ähli zerur bolan işler amala aşyrylar diýip sizi inandyrmaga ruhsat edim. Cumhur hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti, sizi ähli türkmen diplomatlarynyň adyndan Türkmenistanyň baky beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllygy halkara beýtaraplyk güni münasibetli tüýsürekden gutlama ruhsat bermeňizi haýyş edýäris. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, başyňyzyň hemişe belent, bayramyňyz mübarek bolsun hormatly prezidentimiz. Köp sag bolun, bayramyňyz gutly bolsun.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň orunmasary Daşary işler ministri Meredow hatabatyny dowam edip, watanymyzyň kemijilik bitaraplygynyň 25 ýylyny nasip etli, raýatlyk bolmadyk adamlary Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek boýunça ýerine getirilen işler barada aýtdy. Belenşiýaly insanperwer ugry Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugrlarynyň biri bolup durýar. Şunun bilen baglanykda milli kanunçylygyň hemde halkara hukugynyň kadrlarynyň esasyny, ýurdumyzda ýaşaýan ähli adamlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny we kanuny bähwitlerini goramak hemde kepillendirmek boýunça giňerimli işler ýygyderli alınıp barlýar. 2011-nji ýyldan bäri milli liderimiziň fermanlary bilen ýurdumyzda ýaşaýan şol ruwatyň özüni hiç bir döwletiň raýaty bolmadyk adamlaryň 9740-jysy Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Bir insanperwer ädimler dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde ýurdumyzyň köp taraplaryň halkara resminamalaryny dogry hemde üstünlükli berja edýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň adalatlyk we demokratik görelgilere esaslanýan siýasatyny mundan meýlekli durmuşa geçirmek maksady bilen ýurdumyzyň degişli döwlet idaralary tarapyndan ýurdumyzyň çäklerini hemişçilik ýaşaýan we döwletimiziň raýatlygyna kabul edilmegi baradaky şahsy ýüz tutmalary hataba alynan 2580 adamyň Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilmegi boýunça işler geçirildi. Raýatlygy almak üçin hüdürlenýän adamlar 19 milletiň wekili bolup durýar. Şunun bilen baglanykda vice-premier döwlet başçylygyndan garamagyna watanymyzyň hemişçilik bitaraplygynyň şanly bayramy hemde halkara bitaraplyk güni münasibetli raýatlyk bolmadyk adamlary Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek hakynaky resminamanyň taslamasyny ödürledi. Şeýlekem ata-babalarymyzdan gelýän hoşnýetlik, insanperwerlik görelgelerine eýerip, häzirki wagta çenli daşary ýurt raýatlarynyň we raýatlyk bolmadyk adamlaryň 3119-syna Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarname berildi. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan içeri we daşary ýadatyndan ugralyp, degişli ministrlikler we pudoklaryň dolanýyş idaralary tarapyndan degişli hataba alynan ýüz tutmalar esasyny bir ugurda işler ýygyderli alınıp barlýar. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygyndan garamagyna 11 döwletiň raýatlary hemde 31 milletiň wekilleri bolup durýan adamlaryň 874-sini Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamanyň berilmegi barada taýýarlanan resminamanyň taslamasy ödürlenildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, şeýle diýdi. Hormatly adamlar, hormatly minister kabinetiniň agzalary, häzir men Türkmenistanyň raýatlygyny kabul etmek hakyndaky fermany gol çekjek. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly ýeçiler, men häzir öz ihlasly, zähmetli we bilim bilen garaşly döwletimiziň bitarap siýasatyny amala aşyrmak, işine gatnaşan adamlary jubiley medalyny syýrlamak hakyndaky fermany da gol çekjek. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly ýeçiler, şunun bilen minister kabinetiniň giňişine baramçylyk mezgilini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde berip, jan saglygyny amadan bagtyar durmuşy. Hem alyp baran işleriňizde bundan beýlekden ol üstünlikleri arzu edýär. Soňra baky bir taraplamyzyň şanly 25 ýylyk münasibetli fiýleglere gowşurmak dabarasy boldy. Ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, garaşly döwletimiziň midemet syýasy, ykdysady we hukuk esaslaryny bitaraplyk görelgelerine laýyklykda berkitmek, dünýä döwletleriniň hemde halkara guramalarynyň arasynda ýola goýulan köp taraplaryň öýdary gatnaşyklary ösdürmek işine goşan ägurt uly şahsy goşandy. Jemgyýetiň we halkyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlary gözüňe tutulup, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow bitaraplyk ordeni bilen syýrlamak hakynda mejlisiň kararyny eglan etdi.
Hormatly prezidentimiz şeýlekem Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýylygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syýraglandy. Mehriban arkadağımda şeýlekem Türkmenistanyň baky bitaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli ulanşa goýberilen milli manadymyz hemde türkmeniň süýjülük toý paýy gowşuruldy. Hormatly adamlar, vatandaşlar, hormatly Misr kabinetining agzalary. Berkara dowlatynyň bir taraplyny şanly 25 ýyl münasibetli maňa gowşulan dowlat syýrlary bolan Türkmenistanyň bir taraplyk ordeni. Şeýlem Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýylygyna ýubiley medalyny. Türkmenistanyň bir taraplynyň şanly 25 ýyl münasibetli ulanşa goýulan milli manadymyz. Atawalarymyzdan gelen hem desolumda berilen hem Türkmen toy süýjüligi elbetde ilkinji nawatda bir syýralan ählisi halkymyz hem gowşulan syýla diýip hem kabul edýär. Sebebi, bizim ähli adamlar üçin alyp barýan adil baky bir taraplarymyzdan uğrap ýürüden açyk hem gapylar fiýadatymyz bilen hoşnetli gatnaşyklarymyz bütün dünýäde giňden hem gorlup tapýar. Awadan hem de bagtyar durmuşyň dost hem doğunyň berkidilmegi hem birek hem hormat goýmagyň hem nişanlar. Olar bolsa alyp barýan fiýatatymyzyň netijesidir. Gazanýan üstünlüklerimiz menim mundan berak hem ahlas bilen huzur gayratymy gaýyrman hem zähmet çekmäge borçly edýär. Alyp barýan ähli adyl fiýatatymyza men ýendirgedek mehriban halkyma daýanýar. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen işin hemde öňjeli döwlet we jemgyçylyk işleri, amala aşyrýan işlerde görkezden hyzmatlary hemde köp ýyllaryň dowamyna çeken halal zähmetleri nazara alynıp, şonuň ýaly Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk şanly bayramy münasibetli mejlisiň başlygy hemde ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary hemde harby we hukuk goragy idaralaryň ýolbaşlary, Aşgabat şäheriniň we vilayatlariň häkimleri Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syýraglandy. Şeýlekem olara bir şanly bayramy münasibetli ulanşa goýberilen milli manadymyz, şonuň ýaly türkmeniň süýjülük toý paýy gowşurly. Hemiçelik bir taraply halkara hukuk derejesi, sebit we dünýä meselelerine paragatçylygy, howpsuzlygy hemde durnuklugy saklamagyň hakyky alamat hökümine çykjy edip, Türkmenistanlaryň awadan durmuşynyň, ýarymyzyň güllä bezişiniň kepili bolup durýar. Tarihi sene 1995-nji ýylyň 12-nji dekabry diňe bir biziň ýurdumyz üçin şöhratly seneleriň biri bolman Eýsem Birleşen Milletler Romasynyň taryhyna da möhüm sahypa öwrüli. Çünki Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bu guramanyň öz taryhyna da bir taraplyk hukuk derejesiniň ikrar edilen ilkinji resmi namasyny öwrüli. Mehriban arkadağımız yurdumuzun bir taraplyk derejesiniň hukuk esaslaryny emele getirýän halkara hukuk resmi namalarynyň hem de kanunçyk namalarynyň olaryň taryhy we ösüşiniň ýoly hukuk ilmi tarapyndan düýpli öwrenilmäge degişdigini belleýär.
Jemgiyetimizde siyasi durnuklulugyň we agdybirligiň ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösürmek üçin amatly daşarky şertleriň üpçün edilmegi mukaddis garaşdyrlygymyzyň we baky bir taraplyk siýasatymyzyň gadanan beýik üstünlikleriniň biridir. Hormatly prezidentimiziň dünýä birleşigine uly gyzyklanma dörediýän hemde giň gollawa munasip bolýan dürejlikli siýasaty, döwletimiziň ähli meseleleri boýunça öňe sürýän mühim başlangyçlary ýurdumyzyň halkara awraýyny has artdyrýar. Ýurdumyz ähli paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly işi gollamak siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak arkaly halkara birleşigi bilen ýödary beýikfitli gatnaşyklary sürýär. Adamlaryň mühim wezipeleriniň netijeli çözülmegine uly goşant goşýar. Bilinçýäli ýurdumyz özüniň beýhukuk ýagdaýyna üýtgüzi eýrip, beýtaraplyk, paragatçylyk söýjülik we hoşniyetli goňşuluk gatnaşyklarynyň özüniň daşar siýasatynyň binýatlyk esasy bolanyny we şeýle bolmagyna galýanyny hemişe iş ýüzüne suwd edýär. Türkmenistan halkara gatnaşyklaryna taraplaryň beýikfitlerini hiç rwabatda ünsün düşürmeýän ygtybarly hyzmatdaşdyr. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli bir taraplyk paragatçylyk, alaşdyrjylyk siýasatymyzy mundan meýlekde dowam edip, bu gurda bitirýän işlerimiz bilen Türkmenistan döwletimiziň gadanan bilint awraýyny hasy berkitmeliler. Hormatly prezidentimiziň öňden gözükli hemde çoňur oýlanjykly siýasat netijesinde bugün Türkmenistanyň baky bir taraplyk siýasaty, halkara gatnaşyklaryna, siýasy jewizligiň, ykdysady durnuklygyň, durmuş asudalygynyň amatly serişde dökümine kabul edilýär. Dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilen hemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýy garaşly döwletimiziň içeri we daşar siýasatynyň esasyna gürli. Bugün yer ýüzüniň çal tepkinlerden ösýän ýurtlarynyň gatarına munasip orny eýleýän garaşly Türkmenistan hemişelik bir taraplygynyň 25 ýyllyk şanly bayramyny ähli ugurlarda ýokary netijeler gazanmak bilen uly dawarlara besläp halkara derejesinde giňden belläp geçýär. Garaşsyzlyk we bir taraplyk ata watanymyzyň goşa ganatydyr. Merdany halkymyzyň uly baýlygydyr. Ata-babalarymyzyň asyrlar boýy edip gelen arzuwlarynyň hasyl bolmagydyr. Hormatly prezidentimiziň oýlançykly, öňden gözükli içeri we daşar siýasat ýöretmek netijesinde döwletimiz bugün dünýäde diň hukukly hyzmatdaşlyga, oňyn bir taraplyk, paragatçylyk söýjülik, hoşniyetli erkeklik hemde insanpörwerlik ýörelgelerine agrarly döwlet hökümini tanalýar. Mehriban arkadagymyz Türkmeniň döwletçilik ýörelge satly kitabyny ömrüň manysy watanyň paragatçylygyny diýip ajaýyp jümleler bilen belliýär. Hormatly prezidentimiziň şu eserini belleşýäli döwletara gatnaşyklaryny paragatçylykly serişdirer bilen berkitmek halkymyzyň ozgan zamanyndan bäri agrarly ýörelgesidir. Ma'lum bolşýaly 2020-nji ýyl ýurdumyzda Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýyl diýilip agran edildi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň belleşýäli halkymyzyň taryhyň dowamyna il uluslar dünýäniň halklary bilen diňe özüşüň we paragatçylygyň beýikfitlerine gatnaşyk etmek meýillerine alaýyk gelýär. Garaşsyzlyk we bir taraplyk bir karar döwletimiziň öňe tarap anamly gadam urmagynyň mehriban halkymyzyň paragat, awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagynyň ygtybarly kepilidir. Hemişelik bir taraplyk siýasatyny alyp barýan ediz watanymyz taryh üçin gyýyka döwrüň içinde dünýäniň hemme taraplaryň we ýokary depkinlerden ösýän kuwatly döwletleriniň birine urildi. Gadanlyan bir beýik üstünliklerde ýurdumyzyň her bir raýatynyň munasip goşandy bardyr. Şoňa görä şöhratly taryhy gahramançylygy beslenen Merdany halkymyz paragatçylyk söýji, hoşniyetli siýasaty baýdyk edinip, özüni dünýä giňden tanadan we güllä besýän garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyza buýsunmagy dolu haklydyr. Hormatly ministr kabinetining agzalary. Men forsatdan peýdanat näsiň ähliňizi ýendirýär. Halkara bir taraplyk güni şeýlem şuňuna size Türkmenistanyň bir taraplyk 25 ýylyna bagşlanan goşulan döwlet temsilçileri bilen gutlaýar. Ber jan faýly maşala wadançylygyny edil watanymyzyň mundan beýlekde gülläp esmogulunda alyp baran işlerinde diňe hem ol üstünlikleri ardylar. Sağ olun.
Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbet boldy. Iki ýurdun liderleri meherli salamlaşyp dostluk we doganlyk gatnaşyklaryna ıgrarly bolan köp taraply hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine kanagatlanma bildirdiler. Söhbetdeşiň başynda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurdumyň hemişelik bir taraplaryň 25 ýyly münasibetli meherli gutlyklary hem iň gowy arzulary üçin prezident Şavkat Mirziyoyew minnetdarlyk bildirdi. Hemişelik bir taraplaryň halkary hukuk ýagdaýynyň Türkmenistanyň daşary syýasy uruny üstünlikli durmuşa geçirmegiň möhüm kepiri bolup durýanyny, dünýäniň döwletleri bilen din hukukly we özara hormat goýmak gatnaşyklaryny üstürmek üçin berk esas bolup hyzmat edýänligi nygtarly. Şunuň bilen baglykda goňşy ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlygy üstürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmen halkyny şol ýurtlaryň halklary bilen öňden gelýän taryhy, syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklara baglanşdyrýar. Prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şavkat Mirziyoyew Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky doganlyk, dostluk we hoşniýetli goňşylyk gatnaşyklarynyň ukgunly we ýygdyrly häýeti eýdigini, oňy hoşniýetli we açyklygy bilen tapawutlanýanyny kanagatlanma bilen belediler. Munyň özi ähli bilelikdäki başlanýyşlaryny üstünlikli amala aşyrmagyň girew bolup durýar. Iki döwletiň başdanlary şeýle ýokary derejedäki özara ynanşmak ýagdaýyndaky gatnaşyklaryň mundan beräkde ähli urlar boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin berk esas boljakdygyna anan bildirdiler. Söhbetdeşiň ahyrynda prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şavkat Mirziyoyew birek-birege berkjan saglyk hemde jogapkärli döwlet işine üstünlikleri Türkmenistanyň we Özbekistanyň doganlyk halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namlar bilen tanış edýäs. Recep Tayyip Türkmenistanyň prezidentiniň permany. Türkmenistanyň Germaniýa Federatiw Respublikasyndaky Berlin şäheri. Adatda naşar we dowlat ýerli elçisi Berdimurat Rejepow şol wagtda Türkmenistanyň Ispaniýa paçalygyndaky adatdan naşar we dowlat ýerli elçisi wezipetine bellemeli. Recep Tayyip Türkmenistanyň Germaniýa Federatiw Respublikasyndaky Berlin şäheri. Adatda naşar we dowlat ýerli elçisi Berdimurat Rejepow şol wagtda Türkmenistanyň Polşa Respublikasyndaky adatdan naşar we dowlat ýerli elçisi wezipetine bellemeli. Recep Tayyip Türkmenistanyň Germaniýa Federatiw Respublikasyndaky Berlin şäheri. Adatdan naşar we dowlat ýerli elçisi Berdimurat Rejepow şol wagtda Türkmenistanyň Daniýa paçalygyndaky adatdan naşar we dowlat ýerli elçisi wezipetine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň döwlet garaşylygyny we hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyny, ykdysady kuwatyny puturlandyrmagy, ata watanymyzyň gorunmak ukybyny dünýä ýüzündäki halkara awraýyny hemişelik betaraplyk ýürelgine raýatlykda berkitmäge, raýatlyň hukuksyzlygy, kanunlygy we hukuk tertibini üpçün etmek üçin uly şahsy goşantlaryny ýurdumyzda alymy, bilimi, medeniýeti, sunugaty, saglyk uruş ulgamyny hemme beýleki puduklary ösdürmek boýunça işlenip taýýarlanan maksat durmuşa geçirmekde gadanan ajaýyp üstünliklerini, ösüp gelýän ýaş nesli, ata watanymyzda bolan söýgü we wepalyk, mertlik, halallyk, ýokary ruh we nätlik sypatlaryna ter bermek işinde görkezden hyzmatlaryny, işçiň hemme öňjeli döwlet we jemgyçilik işlerini, hemme köp ýyllaň dowamyna çeken halal zähmetini nazar alyp, şeýle hemme Türkmenistanyň bir tarapynyň 25 ýyllyk şanly bayram münasibetli Türkmenistanyň prezidenti permana bolşakdy. Resmi nama laýykda ýurdumyzyň raýatlarynyň uly topary Türkmenistanyň bir tarapynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň ýübiley medali bilen sylaganly. Perman metbuatda dowlugna çap edilýär. Türkmenistanyň garaşylygyny, öz otaýarlygyny, hemme hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýyny puturlandyrmaga, ata watanymyzyň gorunmak ukybyny berkitmäge, raýatlyň hukuksyzlygyny, kanunlygy hemme hukuk tertibini üpçün etmek işine goşan uly şahsy goşantlaryny, köp ýyllaň dowamyna çeken ihlasy we halal zähmetini, işçiň hemde öňjeli döwlet işlerini nazar alyp, şeýle hemme Türkmenistanyň bir tarapynyň 25 ýyllyk şanly bayram münasibetli Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkirde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow permana bolşakdy. Resmi nama laýykda
Harbi we hukuk gorucu idaralarynyň degişli ýolbaşlary Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň ýübiley medali bilen syraganly. Perman metbuatda dolugyna çap edilýär. Türkmenistanyň garaşdygyny, öz otaýarlygyny we hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyny putulanyrmakda. Ata watanymyzyň halkary derejesindäki awraýyny berkitmekde hemde halkary gatnaşyklaryny ösdürmekde bitiren hyzmatlaryny nazara alyp, şeýle Türkmenistanyň betaraplarynyň 25 ýyllyk şanly bayram münasibetli Türkmenistanyň prezidenti fermana gorçakdy. Resmi namalaşykda daşary ýurt raýatlarynyň bir topary Türkmenistanyň betaraplyk ordeni hem Türkmenistanyň betaraplarynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň ýübiley medali bilen syraganly. Ferman metbuatda dolugyna çap edilýär. Beýik ata-babalarymyzyň bize öwgesi eden rehimdarlyk hem insan perwerlik ýörelgilerini gollanyp, türkmen jemgyýetiniň hem her bir maşgalanyň agdy berilýäni, hem bütünlüğüne hasam putulanyrmak maksady bilen şeýle hem Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyly münasibetli Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly uşarynyň beren serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow iş kesilenleň Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyly münasibetli günäsini geçmek hakynda gorçakdy. Günäsi geçiren raýatlary mundan beýlek azatlykdan mahrum etmek görnüşindäki esasy jeda çaresini, şeýle hem belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýüklemek görnüşindäki goşmaçy jeda çaresini çekmekden boşadyldy. Beýik ata-babalarymyzyň parahatçylyk, söýçülük we hoşniyetli goňşulyk ýörelgilerini üýtgewsiz eýerip, ýagşylyk etmek, rehimdarlyk we insanperwerlik baradaky taglimatlaryny gollanyp, ýurtlaryň hemde halklaryň arasyndaky dostlugy hasam putulanyrmaga çalyşyp, şeýle Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyly münasibetli Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly uşarynyň beren serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň şäherlerinde iş kesilen daşary ýurt raýatlarynyň günäsini geçmek hakynda fermana golçakdy. Günäsi geçilen daşary ýurt raýatlary mundan beýlek jeda çaresini çekmekden boşadyldy. Ata-babalarymyzyň adamkärçilik, insanperwerlik we ýagşylyk etmek ýaly däplerinden uralyp, hem adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak bilen bagly halkary hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryna eýerýänligine esasanyp, adamlaryň raýatlygy erkin saýlap almak hukugyny nazara almak bilen şeýle hem Türkmenistanyň raýatlygy hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna Türkmenistanyň prezidenti fermana golçakdy. Resmi namalaşykda Türkmenistanyň şäherinde hemişelik ýaşaýan raýatlygy bolmadyk adamlaryň uly topary Türkmenistanyň raýatlygyna gawrdyly. Daşary işler ministrligine, içeri işler ministrligine, döwlet migrasiýa gullugyna, beýleki daxily ministrlikler we pudoklyny duranyş edaralary bilen birlikde Türkmenistanyň raýatlygyna gawr etmek barada 100 ton raýatlygy bolmadyk adamlaryň resmi namalaryny resmileşdirmek işlerini Türkmenistanyň prezidentine degişli teklipleri bermek üçin dowam etdirmek tapşyryldy. Ata-babalarymyzyň insanperwerlik, hoşniyetlik we ýagşylyk etmek ýaly däplerinden uralyp, hemde adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak bilen bagly halkary hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryna eýerýänligine esasanyp, şeýle migrasiýa hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaşykda Türkmenistanyň prezidenti karary gorçakdy. Resmi namalaşykda daşary ýurt raýatlarynyň uly toparyny Türkmenistana ýaşamak üçin ygtyýarnama berildi. Daşary işler ministrligine, döwlet migrasiýa gullugyna, beýleki daxily ministrlikler we pudoklyny duranyş edaralary bilen birlikde Türkmenistana ýaşamak üçin ygtyýarnama almak barada 100 ton daşary ýurt raýatlaryna hem raýatlygy bolmadyk adamlaryň resmi namalaryny resmileşdirmek işlerini Türkmenistanyň prezidentine degişli teklipleri bermek üçin dowam etdirmek tapşyryldy. Eniworsa hormatly prezidentiň garaşyk hemişelik beýtar Türkmenistanyň halkyny ýeberen gutlugy bilen tanış edýäs. Merhaban halkym, eziz watandaşlar. Sizi halkary beýtaraplyk güni, şeýle hem bütün dünýä ähmiýetli waka bolan Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli tüýsürekden uglaýan.
Beytaraplyk bilen dünýä halklaryny beýik maksatlara birleşdirýän, parahatçylyk hemem dostlugy dawranýan ýürelgämizdir. Bilen beytaraplyk fiýatymyz döwletimiziň halkary derejetindäki awraýyny has puturandyrmakda aýratyn ähmiýeti eýdir. Şoňa görä ýedi watanymyzyň beytaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň 25 ýylyny şanly wakalar, ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen garşalýar. Bu şanly bayram münasibetli Aşgabat şäherine hemem vilayetlerimizde döwrewap ýaşaýyş toplumlaryny hemem önümçülük kärhanlaryny dawaralaçýar. Milli ykdysadymyzda gazanan uly üstünliklerimize başlanan fergileri, alymy amaly maslahatlary, medeni jemgyýetçilik dawaralaryny geçirýär. Munyň özi mehriban halkymyzyň agdy berini hemem jewitligini hasam puturandyrýar. Awadan we bagtya durmuşyň hatiratyna täze üstünlikleri gazanmagy hemem beren sepkitlere ýetmäge ruhlandyrýar. Mundan 25 ýyl ozal Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan taryhy rezolýusiýanyň kabul edilmegi bilen biziň ýurdumyzy hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe boldy. Garaşy döwletimize şeýle berent hukuk ýagdaýyna eýe bolan ilkinji günlerini bütün dünýäde parahatçylygy, ählimi muhopatlygy, durnukly ötüşi üpçün etmek ornuna halkary birleşiginiň tagallalaryny hemme taraplaryny gollaýan, jewitleşdirýän hemem utgoşdurýan öňden görjülükli hemem maksady ukunly daşary siýasat ýoluny saýlap aldy. Aziýanyň hemem Ýewropanyň çatyragynda beýik ýüpek ýolunyň merkezine ýerleşen Türkmenistan gysga taryhy döwürde dünýä döwletleri awraýly halkary guramalar bilen sazdaşyklatnaşyklary ýoly goýmak, halkary hyzmatdaşlygynyň düýbünden täze netijeli ýollaryny hemem uğurlaryny kemale getirmek babatda gymmatly tejribeler toplady. Iri halkym Awraýly halkary guramalar tarapyndan iki gezek ikrar edilen hemişelik beýtaraplyk hukuk derejemiz biziň beýik gymmatlygymyzdyr. Beýtaraplyk parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi, hyzmatdaşlygy hemem ösüşi dawarlanýan taglymatymyzdyr. Şoňa görä biz dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilen, hemem konstitusiýamyzda hemişelik berkidilen oňyň beýtaraplymyzyň esasy ýürelgilerinden uralyp, dünýä döwletleri şol sanda awraýly halkary guramalar bilen hyzmatdaşlygy ýygydarly giňeldiyas. 2017-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 10-njy dekabry halkara beýtaraplyk gününi aglan etmek hakyndaky rezolýusiýany kabul etmegen garaşy ýurdumyzyň beýtaraplygynyň dünýä üçin nusgulukdygyny ikrar edýär. Biz döwlet adam üçin diýen siýasatymyza laýykly ýurdumyzy hemme taraplaryny ösdürmäge, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygydarly ýokulanymagy, beýtarap döwletimizden halkary awraýyny munun bilekde artdyrmagy uly üns berýär. Halkary ulug üstaşary geçirilerini eň öňde barjy tehnologiýalar esasynda ýokary tezlikli awtomobil ýollaryny, iri senagat önümçülük kärhanalaryny, medeni durmuş maksatly binalary, döwrewap ýaşaýyş şaýlaryny, täze owullardyr şäherçileri gurup ulanmagy berýär. Mehriban halkym, biziň beýtaraplamyzyň esasy maksady halkara boşnamalaryny hemem halkara hukugynyň kadalaryna bir hemem gyşarnyksyz eýerip, ýurdumyzyň geosiýasy hemem geoiqtisady mümkinçiliklerini, parahat durmuşyň hemem dürejekli üsüşiň hatirasyna gönükdirmekden ibaratdyr. Şoňa görä Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, garaşy döwletiniň arkalaşygy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Goşuşmalyk hereketi, Aslam hyzmatdaşlyk guramasy ýaly awraýly halkary guramalary, ýoşunmany we Aziýa sewitleri, orta we ýakyn günler, Ýewropa we Amerika ýurtlary bilen dürli uğurlarda syýasy, ykdysady, medeni uğurlarda gatnaşyklamada puturlandyrmagy hemem şuňlaşdyrmagy aýratyn ähmiýet berýär. Biziň halkary sowda ykdysadatnaşyklaryny ösdürmek, howanyň üýtgemegi netijesinde ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek bilen bagly tekliplerimiz, daşky urşawy goramak, energetika howpsuzlygy üpçün etmek, halkary ulug geçirileriini düretmek ornaky başlanýarlarymyz dünýäde giň golluga münasip bolýar. Burada Aşgabat şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada öňnaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň açylmagan dünýä birleşiginiň biziň parahatçylyk söýji siýasatymyzy
ıqrar ediyenliğine yeni de bir gedek aydın şayatlık ediyor. Gelecekte de içeri daşar tiyatrımızda hemişelik bir taraflık hukuk derecemizde bar bulunu mümkünçülüklüğümüzde esaslanıp bize qarşısız hemişelik bir taraf Türkmenistany dünyanın ötön döwletlerinin birini ururuz. Mehriman halkın, ediz vatandaşlar, sizi halkara bir taraflı konu, hememe tarihi ehmiyetli vaka, Türkmenistanyň hemişelik bir taraflanan şanlı 25 yıllık bayram bilen yeni de bir gedek tüy sürkünükleyen. Size berkcan sağlık abadan ve bağıtıyar durmuş. Ediz vatanımızın munun velegami gülle ötmek uğruna alıp barayan işlerinize ulu üstünlükleri arzu ediyen. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhamedov. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna halkara bir taraply gün münasebetligini gutlawlar bilen tanıştyrýas. İlkinji tanıştyrjy gutlawmyzda şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhamedov. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewич. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hakyndaky kararnamany kabul etmeginiň 25 ýyla münasebetli tüý sürekden çykýan gutlawlamy kabul etmegini haýyş edýän. Rusiýada siziň ýurduňyzdan durmuşa geçirýän netijeli halkara hyzmatdaşlygy giňeltme gönükdirleni parahaçylyk söýjülükli daşary syýasatyna hormat bilen garalýar. Türkmenistan dünýä giňişliginde uly awraýdan peýdalanýar. Merkezi Aziýada hemem hadar sewtinde howpsuzlygy we durnukly putulanyrmaga sallamly goşant goşýar. Rusiýa Türkmenistan strategik hyzmatdaşlygynyň mundan belägem ösdürilmeginiň biziň dostlukly halklarymyzyň bäxtlerini doly laýyk gelýändigini ananýar. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich, size tüý sürekden berkjan sağlyk hemde döwlet işinizi üstünlükler Türkmenistanyň ähli raýatlaryna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Rusiýa Federasiýasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhamedov. Siziň Aly Hedratyňyz halkara bir taraply konu. Hemem Türkmenistanyň bir taraplynyň 25 ýyla münasebetli Ukraina halkynyň hemem hut öz adamdan tüý sürekden çykýan gutlawlamy beýan edýän. Türkmenistanyň 1995-nji ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen gollanan hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýyna eýe bolmagy Türkmen halkynyň durmuşynda hemem döwletiň halkara syýasatynda möhüm ädim boldy. Hemişelik bir taraplyk strategiýasy Merkezi Aziýa tewtine hemem tutuş dünýäde durnuklylyk hemem durnukly üsçi üpçün etmek üçin ygtybarly esasy döredýär. Bu möhüm işde siziň şahsy tagalalaňyza ýokary baha berýän. Siziň Aly Hedratyňyzda berkjan saglyk we jogapkärli döwlet işinizi täze üstünlikleri dostlukly türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, alalaşyklyk hemem rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Zelenski, Ukrainanyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle sözler bar. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhamedov. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplynyň 25 ýyla münasebetli tüý sürekden çykýan gutlawlamy kabul etmegini haýyş edýän. Siziň ýurduňyz bu hukuk ýagdaýyna berk eýerip, milli özboşçuluk hemde daşary syýasatda sadaşygy saklap, döwlet gurulşlaryna möhüm syýasy we durmuş ykdysady özgertmeleri amala aşyrmakda uly üstünlikler gazandy. Parahatçylyk, söýjülük, insanperwerlik hemem özara bäxtli hyzmatdaşlyk ýürürleriniň tarapdary hökmüne Aşgabat dünýäde howpsuzlygy we durnukly putulanyrmaga Merkezi Aziýada hemem hadar sewtinde köpürli hyzmatdaşlygy ilerletmäge sallamly goşant goşýar. Siziň parasatly ýol başlaryňyzda türkmen halkynyň durnukly ösüş ýoly bilen anamly öňe gitmegini dowam etjekdigini ananýan. Gazagystanda doganlyk ýurdunyň üstünliklerini tüý sürekden gowanýarlar. Hemem köp asyrlyk gazak türkmeni dostluk, hoşnýetli goňşulyk we strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasam putulanyrmaga aýratyn ähmiýet berýärler. Şu şanly günde hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich, size jogapkärli döwlet işinizi mundan belägem üstünlük gazanmagy Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti.
Bu da şeýdiliýe. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Gadarly doganym. Owganystanyň hökümetiniň hem halkynyň adyndan sizi hem doganlyk türkmen halkyny Türkmenistanyň bir taraplaryndan 25 ýyllygy bilen tüý sürekden gutlamak meniň üçin ulu hormatdyr. Bede doganlyk türkmen halky bilen birlikde bu taryhy güni bayram edýäs. Bu hakyky taryhy senedir. Çünki Türkmenistanyň durmuşa geçirýän oňyny bir taraplyk siýasaty hoşniyetli gatnaşyklar üçin amatly ýagdaý döredýär. Türkmenistan ähli goňşulary bilen dostluk gatnaşyklary üstürýän bilen tapawdynýar. Hem Owganystan şeýle goňşulugy ören şatdyr. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlyk 28 ýylyň dowamında ösürilýär. 2019-njy ýylyň başlap bolsa, täze ösüşe hem strategik ähmiýeti eýe boldy. Biz iki taraplaryň gatnaşyklary ösürmek hem putulanmak babatda möhüm ädimler ätdik. Umumy garaýyşlary hem ýurtlarymyzyň arasyndaky özara bäxtlikleri ösürmäge ýardym edýän iki taraplaryň hem köp taraplaryny tatlamalary nusgalykdyr. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisi. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan elektrik geçirji we optik süýümli ara gatnaşyk geçirjileriniň tatlamalary. Lapis lazuli ulo geçirjisi ýaly sewitleýin hem iki taraplaryny başlanýaçlaryny durmuşa geçirmekde. Gadanlan uly öňe Owganystanyň parahatçylykly hem durnukly ykdysady ösüşi, sewitara hyzmatdaşlygy biziň ýurtlarymyzyň arasynda hem-de tutuş sewitde hyzmatdaşlygy ösürmek hem putulanmak üçin möhüm ähmiýeti eýedir. Bide Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan taslamasyna aýratyn ähmiýet berýär. Bide bu taslama Merkezi we Günorta Aziýanyň ýakynlaşmagyna hem hyzmatdaşlygyna barýan ýol hökmüne garaýar. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan düzme toplumlaryny çemereşmedir. Iki sewitiň arasyndaky asnaşykly hyzmatdaşlyk üçin esasdyr. Owganystan Assam Respublikasy özüniň sewit hyzmatdaşlygyna parahatçylykly ykdysady ösüşine Türkmenistanyň hem aýratyn hormatly prezident siziň hem taraplaryň hem işçiň başlanýagyny görýär hem oňa ýokary baha berýär. Şeýle gollaýar. Türkmenistanyň bir taraplygy halkara dawalary hem ýurtlaryň arasyndaky düşünşmezligi çözmäge ýardym bermek aýdyň misallar. Biz siziň Owganystandaky ýagdaýy parahatçylykly ýol bilen çözmek baradaky çağırşyňyzy gollaýas. Hem-de parahatçylykly gepleşikleri geçirmek baradaky tekliýiňize ýokary baha berýäs. Owganystan ykdysady ösüşiň hem sewitde goşuşmagyň döwrüp çeşmelerini ulanmak arkaly parahatçylyk hem awadançylygy gazanyp biljekdigini hem-de dünýäniň durnukly we ösen ýurtlarynyň birine öwrüljekdigini umyd edýär. Hormatly prezident, sizi Türkmenistanyň bir taraplarının 25 ýyly bilen ýene de birgede gutlamaga ruhsat ediň. Siziň öňden görjülükli siýasatyňyz diňe bir Türkmenistanyň halkyna däl, eýsem bize de oňyň täsirini ýetirýär. Goý Türkmenistan bilen Owganystanyň arasyndaky dostluk ýaşasyn. Muhammed Ashraf Ghani, Owganystan Assam Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýdiliýe. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyz Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýyly münasibetli siziň aly hedratyňyzda hem türkmen halkyna tüý sürekden çykýan gutlugulamy beýan edýän. Türkmenistanyň bir taraplygy diňe bir içerki durnuklygy hem ösüşe däl eýsem Merkezi Aziýa sewitinde parahatçylygy hem durnuklygy ägurt uly goşant goşdy. Siziň başlanýagyňyz boýunça geçen ýyla Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň kararnamasy bilen 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly ile aglan edildi. Munyň özi Türkmenistanyň parahatçylykly ýol bilen üsýanyny aýdyň görkezýär. Koreýa Respublikasynyň kararnamanyň awtadaşlarynyň hataryna goşulanyny ören şatdyr. Bide geljek ýylyň halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly hökmüne ýatda galmak üçin birlikdäki tagallar ederiz. Biziň ýurtlarymyzyň ikisem 1992-nji ýylda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulandan bäri dürli ulgamlarda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýygydarly ösürýär. Hususan geçen ýyly siziň bilen birlikde barıp gören gynanlydaky gaz himiýa toplumy iki ýurduň arasyndaky dostlukly hyzmatdaşlygyň nyşany bolup durýar. Biziň iki taraplaryny hyzmatdaşlygymyzyň geljekde de giňeldilmegine
sabrsyzlyk bilen garaşýan. Bu hyzmatdaşlyk ýanydaky toplumyň ikinji hem üçüncü tapgyrlarynyň amala aşyrylmagyna ýardym eder. Sizi Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýyllygy bilen ýene de birgede gutlaýan. Size berkjan saglyk we bagyt Türkmenistanyň halkyna mundan belägem rowaşlyk ardy edýän. Moon Jae-in, Koreýa Respublikasynyň prezidenti. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan baky taraplardan şanly 25 ýyla münasibetli gutlaw hatyny ýollady. Hatda şeýle diýilýär. Gadarly doganlar, dostlar, Türkmenistanyň hemişelik bir taraplardan 25 ýyla münasibetli sizi tüý sürekden gutlaýan. Türkiye Respublikasy Türkmenistanyň garaşdygyny hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 1995-nji hem 2015-nji ýyllarda kabul edilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hakyndaky kararnamalary ilkinjilen hataryny gollady. Türkmenistanyň uňyny bir taraplyk syýasaty, parahatçylyk söýjülük, özara anşmak, birek-birege hormat goýmak ýürürlerini agrarlygy dünýäniň ýurtlarynyň arasynda gatnaşyklary ösdürmäge ýardym edýär. Hemme biz bu özara bähbetli gatnaşyklary giňeltmäge taýýardyr. Türkmenistanyň daşary syýasaty, ägurt uly üstünlügi eýe bolýanyny bellemek gerek. Şol syýasat hemişelik bir taraplaryň ýürürlüklerine esasanýar. Aziýanyň ýüregi hataplanýan Türkmenistan Owganystany parahatçylyk üçin etmäge, ýagdaýy durnuklaşdyrmaga sallamly goşant goşýar. Biz Türkmenistanyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda iki taraplaryň hem köp taraplaryň görnüşde geçirilýän gepleşiklere işiň gatnaşýanyna ýokary baha berýäs. Biz diňe bir Türkmen halkynyň däl, eýsem tutuş dünýäniň bähbidini Türkmenistan bilen ulag energetika, daşky uşagy goramak, saglyk goraýyş, söwda ulgamlaryny gatnaşyklary mundan beläkde ösdürmäge çalışýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksatlaryna beýan edilen maksatlara ýetmeň bähbidine giň gyrmly işler amala aşyrýar. Türkmenistanyň hem Türkiýanyň dostluk gatnaşyklary öz göz başyny taryhyň jümmüşine alyp gaýdýar. Hem din hukukluk, özara bähbetlilik ýürürlüklerine esasanýar. Biz syýasy, söwda ykdysady, medeni insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk edýäs. Ýokarda agdalan uğurlaň hukuk büniýadyny putulanýan alalaşyklaň ýüzden gora gadanly. Dünýäde emele gelen ýagdaýyň ykdysadyta edýän täsirini garamazdan 2020-nji ýylyň 9 aýynyň görkezlerini geçen ýylyň degişli urnaksy bilen deňeşdirilen biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky söwda dolanşygy 118 götürmäkdi. Meniň gadarly doganym Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedowyň döredän ajaýyp mümkinçilikler netijesinde Türk kompaniýalary Türkmenistanyň üstüne sallamly goşant goşýarlar. Biziň hyzmatdaşlygymyz taryhyň, medeni kökleň, diliň umumlygyna esasanýar. Türkmen hem Türk halklarynyň doganlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlekde putulanyljakdyna, strategik Türkmen Türk hyzmatdaşlygynyň hil taýdan täze derejä çykarjakdygyna inanýan. Kardeşim, gadarly doganym, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedow iki taraplaryň gatnaşyklary putulanyrmaga goşýan uly goşandy üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýän. Türkmenistanyň başçylygyny hem ähli türkmen halkyna özümiň tüý sürekden çykýan gutlawarymy ýolaýan. Milli Dermede Gurbanyguly Berdimuhammedowyň adyna halkara bir taraplyk güni. Hem Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllygy. Şeýle-de Türkmenistanyň bir taraplyk ordeni, hem Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýylyna atly ýubiley medali bilen syýlanmak münasibetli köp sanly gutlaw hatlar gelip goşýar. Döwlet başçymyzy bu syýlalara garaşdyrmada hem döwletimiziň bir taraplyk derejesiniň putulanylmagyny, ýurdumyzyň halkara awanynyň ýokalanylmagyny, dünýä döwletleri hem halkara guramalar bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine goşan ägurt uly şahsy goşandy. Jemgyýetimiziň we halkymyzyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlary üçin münasip boldy.
Döwlet we jemgyçilik işgärleri ministerlikler hemem puwdokloyuny dolandyryş idaralaryny yol başlary hatlarda hemem telegramlarda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda ýurdumyza berilen hemişelik beýtaraplyk derejesiniň Türkmenistanyň häzir hemem geljekki neseller üçin mehriban toprağymyzda parahat hemem bagtyar durmuşyň ygtybarly kepirli öwrlenigini nytaýalar. Hormatly prezident Bada Gurbanyny Berdimuhammedowyň başçylygy bilen Birleşen Milletler Guramatynyň halkara beýtaraplyk günni esaslandyrmak hakynda kabul edilen kararnamasy bolsa, tutuş dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we awadançylygy üpçün etmek işinde ýurdumyzyň hemem milli liderimiziň Belent Avraýynyň hemem hyzmatlarynyň ikrar edilýäniniň ajaýyp subutnamasy. Hatlary iwerenleri döwlet başçymyzy ajaýyp bayramçylyk bilen meherli gutlaýarlar hemem döwlet başçymyzy tüý sürekden berk jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň gülläp ösmeginiň, mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň bähilini alyp barýan köp taraply işlerine täze üstünlikleri arzu edýär. Hormatly prezident Bada Gurbanyny Berdimuhammedow, Minister Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary Amanow, Durduliýew, Geliniýazow, Gylyjew, Mämmedow, Meredow, Müşşekow, Uradgeliýew, Ögözow iň oňat arzularyny iwerdiler. Milli liderimizi meclisiň deputatlarynyň adyndan Mämmedow okdady. Halkara beýtaraplyk güni bilen döwlet başçymyzy Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri gutladylar. Hormatly prezident Bada Gurbanyny Berdimuhammedow, Ahir vilayatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn vilayatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşow vilayatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap vilayatynyň häkimi Amangeliýew, Mary vilayatynyň häkimi Anaverdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew meherli gutlawlaryny ýolladylar. Milli liderimize ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary gutlaw hatlaryny iwerdiler. Döwlet başçymyzy Gurbanyny Berdimuhammedow Türkmenistanda saýlawlary we salat arşyklary geçirmek baradaky Merkel toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçlar partiýasynyň Merkede ýeňişiniň başlygy, Agrar partiýanyň Merkede ýeňişiniň başlygy, Kärdäşler arkaçlyklarynyň Milli Merkediniň başlygy, Dinanlar Birleşiginiň Merkede ýeňişiniň başlygy, Mahmud Nahy ýaşar urmatynyň Merkede ýeňişiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň Ansanperwer Birleşiginiň prezidentiniň orunmasary, Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň işdolandyrjysy, parahatçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy we ençeme beýlekler iň oňat arzularyny ýolladylar. Häzir size Türkmenistanyň meclisiniň kararlary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyny Mälik Berdimuhammedow Türkmenistanyň beýtaraplyk ordeni bilen sylaklamak hakynda Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti Gurbanyny Berdimuhammedowyň paratatly başçylygynda dünýä birleşigi tarapyndan iki gezek ikrar edilen hemişelik beýtarap ýurtda mehriban halkymyz inni çäriýek asyrdan bäri asuda asmanyň astynda agdy berlikde dünýä döwletleri we halklary bilen dost soňunly gatnaşyklaryna ýaşaýar, zähmet çekýär, guruýa hemem döredýär. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan ýurdumyzyň beýtaraplygynyň ikrar edilen bäri geçen döwrüň içinde hormatly prezident bilen alyp barýan oýlanşykly içeri we daşary syýasaty netijesinde Türkmenistan dünýäniň ösen döwletleriniň hataryna goşuldy. Parahatçylyk döreji ýurt hökmüni bütün dünýäde giňden ikrar edildi. Beýtaraplyk syýasatyna esaslanyp ýurdumyzy syýasy, ykdysady, medeni we ruhy taýdan ösdürmekde gazanylan üstünlikler, ýetilen sepketler, döwletimiziň eýgolany halkara awraýy halkymyza kanuny goňş hemde buýsunç duýgularyny döredýär. Türkmen jemgyýetinde syýasy durnuqlygyň we agdyberligiň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek üçin amatly daşarky şertleň üpçün edilmegi, mukaddes garaşdyrmada hemişelik beýtaraplyk syýasatymyzyň gazanan beýik üstünlikleriniň biridir. Döwletimiziň hemişelik beýtaraplyk talymatynyň esas goýjy düzgünleriniň döwrüň talabyna laýykda kemilleşdirilmegi, ösdürilmegi, durmuşa geçirilmegi, Türkmenistanyň oňyny beýtaraplyk talymatynyň syýasy hukuk mazmuny, ýurdumyzyň daşary syýasatynyň esasy ýürürlükleri, beýtaraplygyň saýlanyp alınmagynyň taryhy hemem milli medeni kökleri, milli liderimiziň awraýly halkara maslahatlaryna köp sanly çykyşlarynda, almy işlerine hemem eserlerinde beýan edildi.
Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe mehriban watanymyzyň güllä ösmeginde, ykdysady kuwatynyň hasam berkemeginde, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlarynyň mundan beýlegem ýokurunmagyny, halkymyz milli liderimiziň ýurdumyzyň awadançylygyna gönükdirilen ýa-da usul taýarlalaryny hemde parahatçylyk, hoşniýetli gomuşçylyk, din hukukly we özara bähwetli halkara hyzmatdaşlyk ýürüglerini esaslanýan oýlanşykly başlanýyşlarynyň miwelerini görýär. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe garaşy döwletimiziň midemed syýasy, ykdysady we hukuk esaslaryny beýtaraplyk ýürüglerine laýykda berkitmek, dünýä döwletlerini hemde halkara gurumlarynyň arasynda ýoly goýlany köp taraplyny özara gatnaşyklary üstürmek işine goşan äwrt uly şahsy goşandyny, jemgyýetiň we halkyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlaryny gözeňde tutup, hemme Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 81-nji maddasyna laýykda hemme Türkmenistanyň beýtaraplanyň şanly 25 ýyla münasibetli Türkmenistanyň mejlisi karar edýär. Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanoğly Merquliýewiç Berdimuhammedow Türkmenistanyň beýtaraplyk ordeni bilen syýraglamary. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Merquliýewiç Berdimuhammedow Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syýraglamak hakynda. Türkmenistanyň çuňgur hormatlanýan prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedowyň oýlanşykly, öňden görjülikli içeri we daşary syýasat netijesinde bugun garaşdyr. Hemişelik beýtarap Türkmenistan dünýäde beýtaraplyk, parahatçylyk, süýçülük, hoşniýetli insanperwerlik ýürüglerini eýerýän, dürli halklar hemem döwletler bilen özara bähwetli hemem din hukukly gatnaşyklary ileri tutýan döwlet hökümine tanalýar. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ählimin parahatçylygyň, awadançylygyň hemem durnukly ösüşiň üpçün edilmegine gönükdirilen hoşniýetli gomuşçylyk hemde durnukly ösüş syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Hormatly prezident bodan dünýä birleşiginde uly gyzyklanma döredýän, hemem giň gollugy münasip bolýan dürüjlikli syýasaty döwletimiziň ählimin meseleleri boýunça öňe sürýän möhüm başlanýyşlary ýurdumyzyň halkara awraýyny hasam artdyrýar. Türkmenistanyň garaşylygyny we öz otýarlygyny hemem hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny berkitmek, döwletimiziň halkara awraýyny ýokurlanyrmak, ata watanymyzyň dünýä döwletleri hemem halkara gurumlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny potlanyrmak işine goşan ägurt uly şahsy goşandyny, jemgyýetiň we döwletiň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlaryny gözeňde tutup, hemem Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 81-nji maddasyna laýykda şeýle hemem Türkmenistanyň beýtaraplanyň şanly 25 ýyllygy, hemem Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýaly münasibetli Türkmenistanyň mejlisi karar edýär. Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanoğly Merquliýewiç Berdimuhammedow Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 25 ýylyna atly Türkmenistanyň ýubiley medali bilen syýraglamary. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedow. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň şanly 25 ýyla münasibetli halkara fergeniň şäherlerini gurulýan pudoklyny gözden geçirilşi ýurdumyzyň daşary işler ministrliginiň gadanan üstünliklerini bu düzümüň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde eýleýän orunly hemem ýeten derejetine başlandy. Giň möçerli terge belent owada betlenen aýdym sazy çykyşlary bilen başlandy. Munyň özi ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany wakalan belent tabaralar bilen utgaşdyrylýanynyň nowatdaky tutnamasyna urildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Daşary işler ministri Meriýetowyň çykyşy, baky ýetirip Türkmenistanyň oňyn daşary syýasat strategiýasy bilen bagly boldy. Belenilşýäli ýurdumyzyň daşary syýasat strategiýasy mehriban arkadagymyzyň ýygydarly tagallaty netijesinde halkara giňişligini uly gollawy münasip bolýar. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň öňe sürgen başlangyçlarynyň giňden ikrar edilýäniniň, Türkmenistanyň halkara derejesindäki awraýynyň berende galýanynyň aýdyň tutnamasy bolup durýar. Seriýinçiliklerini guralan bölümlerde ýurdumyzyň daşary syýasat idarasynyň alyp barýan işleri, ministrliň onlaýn görnüşine geçiren ýokary derejeli duşuklarynyň netijeleri bilen tanışdyrýan çäreler guruldy. Arkada prezidentimiň galamyndan çykan Türkmenistan beýtaraplyk mekanatlyk kitabynyň tanışdyryş dawarasy seriýin ähmiýetine has berende oturdy. Onu ma'lum mazmun bilen baýlaşdyrdy.
Daşary işler ministerligi tarapyndan gurulan çäre Milli Parlamentiň Aşgabatda işleýän halkara düzümden hemde ýurdumyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçülik bilen habar berişleri işlerleriniň ýol başçylary gatnaşdylar. Tanıştyrış tawaratna video aratnaş arkaly bir näçe ýurtlaryň diplomatlarym goşuldylar. Halkara tanıştyrış tawaratyna döwlet başçylygynyň möhüm taryh siýasiyanyň öň ýanyna çapdan çykan täze kitabynyň ýurdumyň häzirki zaman ötüşini, oňyn betaraplyk derejesiniň eýleýän orny barada giňişleýän gurrun berýänligi, Türkmenistanyň parahatçylyk söýjülük, açyk kapylar, hoşniýetli goňşuçylyk we gyzyklanma bildirýän daşary ýurtda hyzmatdaşlaryň hemmeti bilen deň hukukly özara bähwetli gatnaşyk görelgelerini esatlanan daşary siýasat ornyň ýygydarly maksadyny beýan edýänini ýaly. Bu siýasatyň netijeleriniň aýdyn ikrar edilmegi, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisine we Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň 47-nji mejlisine halkara parahatçylygyny, howpsuzlygy hemde durnukly ösüşi gollamak we pogtalandyrmak işine betaraplyk siýasatynyň eýleýän orny hemde ähmiýet hakyna kararnama bilen kabul edilmeginden ibaratdyr. Şonuň bilen baglykda täze neşiniň sahypalaryna ýurdumyň betarap ötüşiniň tapgyrlaryna düýpli seljerme berilýänligi, Türkmenistanyň halkary guramalary ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk ýörelgelerine ýoly goýulýan hemde häzirki tapgyrda täze hile mazmuny eýe bolan netijeli köp ýyllyk hyzmatdaşlygynyň geçen ýollarynyň beýan edilenligi bellenli. Bugun döwletimiň milletler bileleçiniň bir näçe düzümleriniň agdaty hökmünde şolaň çäklerine değişli işleri amala aşyrýanyny ýaly. Çıkış edenler halkara hemde sebet turnuklylygynyň pogtalandyrylmagyna, dünýäň ýurtlarynyň arasynda parahatçylykly, dostlukly, özara bähwetli gatnaşyklaryň ösdürilmegine betaraplyk siýasatynyň eýleýän ornuny atap, adamzadyň nurany geljeginiň bähwetine halklary birleşdirgen insanperwer maksatly berkar bolmagyna, mehriban arkadamyzyň täze seriniň ähmiýetini bellädiler. Ýyglananlar arkada prezidentimiziň ýol başçylygyna, Türkmenistanyň alyp barýan oňyn betaraplyk ýörelgesine ýokary baha berip, milli liderimiziň täze işiniň ilmi barlyklary alyp barýanlar üçin hemde ýurdumyň häzirki zaman ötüşine gyzyklanma bildirgen giň okuýjylar köpçüligi üçin hem peýdaly boljak barada bir pikirde boldylar. Tanıştyrış tawaratna gatnaşyjylar tutuş dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy gadanmagy hemde yer ýüzüniň ähli döwletler we halklar bilen özara bähwetli hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagy gönükdirilen siýasat alyp barýan üçin gahrman arkadamyda hoşallyk bildirdiler. Halkara sergisiniň çäklerine, halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmäge gönükdirilen bir näçe resmi namalara gol çekildi. Hyzmatdaşlyk babata gol çekilen resmi namalar degişli orda ähli gadaklanma bildirgen taraplar bilen özara peýdaly uzak möhletligiň gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna gönükdirilen ony beýlemeli. Gol çekilen resmi namalar Türkmenistanyň ähli gadaklanma bildirgen hyzmatdaşlary bilen giň möçerli gatnaşyklary ýoly goýmagy taýýardan tasdiqlaýar. Şugun halkara betaraplyk günüň öň ýanyna paýtagtymyzda hemme tutuş ýurdumyz boýunça ajaýyp şanly sene watanymyzyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýylyna başlanan dawaraly şäherler geçirildi. Hormatly arkadaşlarymyň permanent laýyklykda watanymyzyň betaraplyk derejesiniň 25 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen syýlaklamak dawaralary boldy. Dawra gatnaşyjylar tüýsürekden buýsunç we aýdyň tolgunma duýgulary bilen münasip bolan syýlaklaryny kabul edip, döwletimiň halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, dünýäniň dürli döwletleri bilen doganlyk we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklary berkitmäge gönükdirilen daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek boýunça öz alyp barýan işlerini beren ýokary baha üçin hormatly arkadaşlarymyza hoşallyk bildirdiler. Ýurdumyň durmuş ykdysaty aýdan ötüşine, oň halkara abraýyny artdyrmaga ulus şahsy goşunlaryny goşan halk gojalygynyň durly puwdoklarynyň iň oňat işgärlerini, önümçülüň öňdebarjylaryna, ministrlikleň we puwdoklaryň dolanýyş edaralaryň, olaň düzümleýän bölümleriniň işgärlerine, Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli döwlet syýlaklary bilen syýlaklamak dawaralary tutuş ýurdumyzda uly ruhlanetlige wetlendi. Betaraplyk biziň mukaddes gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manysy, baş maksady bolup durýar. Betaraplyk derejesi türkmen halkyna bagtyar parahat, awadan we asuda durmuşyny öpçün etdi. Mälim bolşýaly Türkmenistan tarapyndan amala asyrlayan daşary siýasat betaraplyga, parahatçylygy söýjüligi, hoşniýetli goňşulygy we özara peýdaly hyzmatdaşlyga mahsus ýörelgeleri ıgrarly bolmagyny isatlanýar. Häzirki wagtda Türkmen döwletiniň betaraplygyna ähli awraýly halkary guramalar tarapyndan sebitli we ähli umum derejede ýygydarly ötüşi öpçün etmekde aýrylmaz we mühim ähmiýetli ýagdaý hökmünde garalýar.
giň möçörlü tatlamalary amala aşyrmak, puqta ykdysady bünyady we ören uly ötüş uğurlary bolan ýurda başartýanlygyny bellemek möhümdir. Türkmenistanyň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak, ýaşaýyş durmuş üpçünçilik ulgamlaryny ýygyderlik kämilleşdirmek meseleleri hemişe aýratyn üns merkezinde saklanýar. Hormatly arkadaşymyň başyny başlan durmuş ykdysady maksatnamalaryny amala aşyrmak çäklerini paýtagtymda we ýurdumyzyň sebitlerine dürli maksatly detgalyň gurulmagy Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okgunly ötüşiniň möhüm görkezjeti bolup durýar. Davraly şäherlere gatnaşyşylary Mehriban arkadaşymyza iň oňat arzuwlaryny aýdyp, döwlet başdanmyzyň başyny başlayan ötüşleri betlenen giň gerimli özgörtmelerini amala aşyrmagy, halkymyzyň agdybirligini we jewitligini hasy puqtalandyrmagy, Mehriban watanymyzy gülledi ösürmäge öz ähli güýç kuwadyny we başarnyklarynyň gaýgyrmajakdyklaryna inanardylar. Kahraman arkadaşımızın sayatyna halkymyz parahat ýaşady. Kahraman arkadaşymyzy sonýalym bir başa wagtdan agzyr ilimidi ýetip gelen ul bayramymyz bilen bäki taraplarymyzyň 20 ýylligi bilen gadan gutlaýan. Öz erkin bolmaly, öz erkliginde, öz erkanlygynda ýaşamakdan howzat ýok. Ana, şoň kadar gymmatyny bilmeli. Şu hormatly prezidentimizin döwri ýyllar ögüdün boldy. Hormatly prezidentimiz ýurt başyna geçenne bar aladasynyň adam boljakdygyny aýtdy da. Şol insanyň ömrüni pena etmekden ýokary zat ýokdy. Asudalyk bolsun, awadanlyk bolsun, betaraplyk bayramymyz bilen ýene-de birgede Kahraman arkadaşymyzy bir başy wagtdan agryr iýilmedi, gadan gutlaýan. Gal kandyryn, gala bolup galaryn, dağını düdüňi bagyra basaryn, sana arka dağa şudur katamam, sen meniň watanım, meniň watanym. Bu bayram betaraplyk bayramy dünýäň ýüzünde bellendi, halkara derejesinde bellendi. Şu zatlaryň hemmesine de Kahraman arkadaşymyzyň özüniň pena etmegi bar. Şu gymmatlyklar hemmesi dowam bolsun. Men Türkmenistан Döwlet Birleşiginiň Tokamatlar Hasaby Ilmi Seleksiýa bölüminiň müdiri Baýmurat Güýçmurat. Şuny Türkmenistan ýurdumyzda baky taraplamyň 25 ýylyna başlanyp, maga döne ýubiley medalyny almak müýesser etdi. Hormatly prezidentimiz Türkmen ahal tekebedewlerini ýetişdirmäge gollaw berýär. Hormatly prezidentimizle ýüreti açylyk bardy, kitaplary bar, Gadam Batly bedew, ahal tekebedewlerin buýsanjymyz şöhratymyzdyr. Bize şeýle giň müýçükler öğretip berýän hormatly prezidentimiň zany sag bolsun. Ömrü uzak bolsun. Edýän tutumly işleri elmydama rawaj alsyn. Şugun döwlet başçymyzy Gurbanyňly Berdimuhammedowyň taýyşyra boýunça döwlet migrasiýa gullugyny Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilen adamlara pasportlary hoşurmak dawarasy boldy. Bu waka ýurdumyzyň halkara insanperwer hukugynyň kadalaryny üýtgüsi agrarlydygyny görkezip, migrasiýa syýasatynyň meselelerini netijeli çözmegiň nowatdaky mysalyny urly. Arkada prezident bilen gol çeken permanına laýyklykda ýurdumyzda hemişelik ýaşaýan hemde 19 milletin wekilleri bolan adamlaryň 2580 Türkmenistanyň raýatlary boldylar. Mundan başga da hormatly prezident bilen kararyna laýyklykda 11 döwletiň raýatlaryna hemde 31 milletin wekilleri bolup durgan adamlaryň 874-üne Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama berildi. Bu çözgüden halkara betaraplyk günüň öň ýanyna kabul edilmeginiň öz bolşly maniyeti bar. Şu ýyl baky betaraplamyň 25 ýyllygyny belleýän ýurdumyzyň öz bolşly halkara hukuk derejesinde Türkmenistanyň parakaçylyk söýçülükli, dörejilikli içerik we daşary syýasaty öz beýanyny tapdy. Dabaraň barşyna edilen çykyşlarda apatritliň meselelerini çözmegi, olan awadan durmuş üçin, ähli şertleň döredilmegini berilýän ägir dolu önsü üçin Kahraman arkadaşymyza çuňur hoşallyk söýler aýdyldy. Migrasiýa häzirki döwrüň möhüm meseleleriniň biri. Bu orada Türkmenistan raýatlygy bolmadyk adamlara, migrantlara durmuş gollugyny bermek, bermeňdeş mümkinçilikleri döretmek meselelerini kanunçylyk derejesinde düzgünleşdirmegiň netijeli tejribesini görkezýär. Ýurdumyzyň garaýşy adam hukuklaryny hemde türkmen halkyna maksus ýokary adamkärçilik ýörelgelerini öpçün etmegiň umumy ikrar edilen ýörelgelerini esaslanandyr hemde arkada prezidentimiziň insanperwer ulgamda halkara hyzmatdaşlygyny puqtalandyrmagy gönükdirilen başlangyçlaryna öz beýany tapýar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Muradowa Guljahan Ömürbekowna
Men hemişelik yaşamak maksadı bilen Türkmenistan döwletine göçüp geldim. Bugün bolsa biziň durmuşymyzda iň bir tolgundurucu, ýatda galjak şatlykly günleriň biri. Hormatly prezidentimiziň insanperwer fermany esasynda bize hem Türkmenistanyň raýatynyň pasporty dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Muňa men begenjimiň çägi ýok. Hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. İl ýurt bähbitli işler üçin hormatly arkada prezidentimiziň jany sag bolsun. Mertebesi mundan beýle hem belent bolsun. İl ýurt bähbitli işleri mudama rowaj alsyn. Ähli türkmen halkyny hormatly prezidentimizi baky bitarapligymyzyň şanly 25 ýyllyk bayramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýarym. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 25 ýyla münasibetli gurulýan dawaradar bayramçylyk çäreleriniň ýokary derejeden şöhretlenýär. Hemişelik bitaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň Senat we Guruluş Önümçiligi Ministrliginiň bilelikdäki Aýdyň Ijeler Kärhanatynyň paýtagtymyzda täze dükanyň açylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Milli brendlerimiziň ýagny Aýdyň Ijeler Kärhanatynyň öňürýän, ýokary öňlere laýyk gelýän telewizorlarynyň, sowudyjylarynyň, el telefonlarynyň, beýleki hojal garytlarynyň satuwynyň guraljak bu dükany paýtagtymyzyň ýaşaýjylar üçin bayramçylyk sowudyna öwrüli. Elektron senatyny ösürmek hemde daşary ýurtlardan getirilýän garytlaryň orun tutýan önümleri öňürmek boýunça alınıp barýan işler häzirki döwürde öňüň ajaýyp miwesini berýär. Ýurdumyzda öňürilen durly görnüşli ýokary hili önümler garaşdy watanmyzyň innovasiýalar hemde ilmi tehnika ösüşiň ýoly bilen öňe tarap okunly barýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly arkadaşlarymyzyň tawşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň Senat we Guruluş Önümçiligi Ministrligi, Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary, şeýle-de daşary ýurt kompaniýalary bilen bilelikde dürli döwrap enzamlarynyň önümçiligini ýoly goýmak boýunça anyk şäherler görýär. Bu işler ýurdumyzyň dünýä hojal gatnaşyklaryna goşulşýanlygyny şertlendirýär. Ýurdumyzyň hemişelik bitaraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygynyň hormatyna gurulýan şäherleriň ähmiýeti barha artýar. Hemem olary many mazmun taýdan baýlaşýar. Galkyn şatly çeper film arkada prezidentimiň atdy Wepada var Sapada atly kitaby esasyna surata düşürildi. Munyň özi türkmen kinoçylarynyň şanly tene münasibetli halkymyza taýýarlan ajaýyp sowudyna öwrüli. Filmde milli liderimiň başlanıcı hememe tagalaty bilen döredilen Galkynyş milli atysynäki oýunlar toparynyň agdalarynyň alyp barýan işleri, olaň durmuşy bilen baglanyşykly gyzykly wakalar, ananlarjy portretlaryň üstü bilen beýan edilýär. Filmiň baş gahrmany Cennet adly gyýjagad özüniň ýaşygyna garamazdan bedewlere aýratyn söýgülerini garaýar. Film Cennetiň ahlakyny, erjeligini açyk görkezmek bilen nesilleri hememe döwürlere baglanyşdyrýan bedewiň ullun kiçe ähli adamlar üçin aýratyn gadarlydygyny açyk görkezýär. Dürli derejedäki gatnaşyklaryň çeper dörejilik arkaly beýan edilmegi bilen her bir insanyň öz öňünde goýan maksadyna ýetmek üçin çyn ýürekden ahlat etmegiň zerurdygy baradaky düşünje filmiň içinden erşarga çolup geçýär. Şeýlelikde filmiň baş maksady halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryň onu ahlaky hasam berkitmekden, häzirki zaman ýaşlarynyň şöhraty bederlemeden miras halany asyrly ýüregleri bolan söýgüsini puturlandyrmakdan ibaret. Şeýlelik bilen filmiň baş gahrmanlary bolan Galkynyş milli atysynäki oýunlar toparynyň agdalary ýüregine wesen maksatlaryna ýetip, berqarar ýurdumyzda nurany arzulan amalaşýanyň şaýady bolýarlar. Bu bolsa olaň saýlap bolan hünäriniň dowamaty atarylmagyna giň ýol açýar. Filmde çeper sözüň hememe täsirli portretlaryň üstü bilen ýaşlaryň durmuşda öz oruny tapmaklary, hemem olaň arzularynyň usal bolmagy uruny zerur tagalaryň edilýänligi, şeýle-de degerli golugyň berilýäni barada üren gyzykly beýan edilýär. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 11-nji dekabrda saat 20-den 12-nji dekabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışýaram. Balkın vilayatyna ütkap ýamurtly howa bolup günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gijesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeň maýyl. Kenariýa etraplaryna 4 gradus sowukdan 1 gradus şeň maýyl bolar.
Ahir vilayetinde ütkäpilen burtluk wagt gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demirgazy günnordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal öter. Howa gejetine 3-8 gradus gündüzine 1-6 gradus soğuk. Günorta günnor etraplarynda 2 gradus şeňle baýyl bolar. Mary vilayetinde ütkäpilen burtluk wagt az kem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demirgazy günnordan teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal öter. Howa gejetine 0-dan 5 gradus şeňle soğuk. Gündüzine 2 gradus soğukdan 3 gradus şeňle baýyl bolar. Lewap vilayetinde ütkäpilen burtluk wagt gar ýagar. Demirgazy günnordan teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal öter. Howa gejetine 2-7 gradus soğuk, gündüzine 4 gradus soğukdan 1 gradus şeňle baýyl. Günorta etraplarynda 4 gradus şeňle baýyl bolar. Daşowut vilayetinde ütkäpilen burtluk wagt ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demirgazy günnordan teleskonto 6-11 metre ýetýän şemal öter. Howa gejetine 8-13 gradus, gündüzine 0-dan 5 gradus şeňle soğuk bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkäpilen burtluk wagt az kem gar ýagar, ýollar sürçük bolmagy mümkin. Demirgazy günnordan teleskonto 9-11 metre ýetýän şemal öter. Howa gejetine 4-6 gradus, gündüzine 2-4 gradus soğuk bolar. Ýurdumda boýunça dekabr aýynyň 12-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmany araşdyrýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böreçikleriniň möçörüniň kadadan 5 oturma artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasyly wurage inmegi maslahat berýär. Mehman ileşer. Bu düzgünleri berip berjay etseňiz, ýylyň islerini passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.